Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Bugün sizin bilen iň wawaly bir meselemiz bolan meselenin üstünde gurrun alyp barars. Bunu bir gezek düşündürdük ýöne bizim jemgyýetimiz köp zatdan habarsyz bolan üçin bir hile ädim we gaýta etmeli bolýas. Her gezek gaýtalanan wagtam has düýpdüräk edip düşündirmeli bolýas käbir meseleni. Ýene şo meselelerden birem ýene 2 günden soň, hatda 1 gün diýelim. 1 gün edil 20 ýyl bolýa. 20 ýyl dolýa. Ondan soň illeşler şeýdip 21-nji ýyla dogry geçýäs. Ýöne ine bu bolan zat näme? Ine 25-nji noýabr diýip bir näme bar? Bilýän bolsaňyz Türkmenistanda köp zadyň adyny ýa-ni şu jenaýetçi topar tarapyndan ýa-da şu jenaýetçi toparyň barlygynyň sebäbi bolan aňyrsyndaky arkasyndaky güýçler tarapyndan goýulýar. Köp zadyň ady şeýledir. Ine bir basmaçy diýip bir hereket bardy. Bilýäňiz, hemmämizem bilýäs, basmaçy hereket diýip uly garry atalarymyz, babalarymyz gurrun berendir basmaçy hereketi diýip belki garşysyna çykyp garşy çykyp gurrun berendirler. Ýöne bir şekilde gurrun berendirler size. Şo taýdan basmaçy sözü tanışdyr. Ne basmaçy sözüni ýakyndan el aljak bolsak, Ors imperiýasy, Ors padşahsy gelýär, basyp alýar soň şu basyp alan Orsa garşy hereket eden toparlar, türkmenler var, ýa-ni partizan hereketler hökmünde ýa-da günümüzdäki näme garilla uruşlary diýip geçýär, ýene şeýlerek görnüşde gözeňize getirip bilersiňiz. Ýöne ýene bu uruşy alyp baran Cüneyt Handyr. Cüneyt Hanam hemmekim bilýär. Cüneyt Han bilen basmaçy hereketiniň arasynda köp baglanyşy bilýän dälsiňizdir. Yani ine Cüneyt Han ýöredýär bu hereketiň başyny çekýän şol. Basmaçy diýip goşadyrnaň içinde ýazdyk. Näme üçin diýip sorasaňyz, ine bu ady Ors tarapy goýýar. Orsun berýän bir tagmasy ýa-da ýarlyk hökmünde bir berilen ad. Indi hakyky adyny türkmen goýmadygyny gynansak-da biz bunun adyny goýmaly. Bir azatlyga çykmak üçin ýa-da baswalçylardan uzaklaşmak üçin, baswalçylary uzaklaşdyrmak üçin, şolary ýok etmek üçin, topraklardan çykarmak üçin edilen bir hereket. Şonuň adyna ine nähili ad goýarsyňyz bilemok. Menim bu ady şu ad gönümel aýdyp biljekler. Sebäbi bu üstünde işlenmedik-de bir işlenmeli manysy dolu düşünülmeli, ondan soň bir ady çykmaly-da. Ýöne ine biz düşünmändiris. Bu zada hiç ýyly üstünden hem geçmändiris. Bizim yerimize Orslar ine basmaçy hereket diýip ad goýupdyr. Bilýäňiz, basmaçy sözü bir negatif bir addyr. Hamala sizin elinizden malyňyzy, mülküňizi alýan bir garakçy toparyň berilýän ad-da. Şu adki terörist diýilen terörist gawat gelýärdir. Şu adky terörist ýa-ni ada gawat gelýär diýäse para. Ýene şeýle bir ad berilipdir. Cüneyt Hanyň alyp barýan Gurtuluş söweşine berilen ad. Ýene bir Türkiýede Gurtuluş söweşi bardyr. Greklere garşy, Fransuzlara garşy, inglizlere garşy alyp barylan söweşiň ady. Mesela Türkiýanyň häzirki şu adky Türkiýanyň 50% ýalyk basylyp alynýan İstanbul, ýene näme ýalyk şäherler, İzmir, ul şäherleriň köpsi ýa-ni daşyndan gelýän baswalçylaryň eline geçýär. Soň şonu halas etmek üçin Gurtuluş söweşine ýylan edýärler. Türkmençe gutuluş bolýar-da. Gutuluş. Bizde de ine şol söweş alınıp barylýar ýöne başarılı bolmaýar. Sebäplerini menim bilemok.
Tarih hem yazılmadık. Yani izin bilmeli, yani sebeplerini bilmeli yok. Suratda izni yazarlar. Umuman biz yeňmändiris, biz yeňmänligimiz üçinem basmaçı diýip bir at goýupdyrlar, iýleşler. Ine ýagdaý şeýleräk. Indi basmaçy söwüşniň ýeneden bir görnüşini ortağa atýarlar günümizde. Ýani kän uzak däl. 20 ýyl mundan öň 25-nji noýabr diýip agdarlyşyk işini geçirjek boldular diýe. Indi agdarlyşyk işini geçirjek boldy diýip bir entäg adam ýok edildi. Ine şo ýok edilen adamlaryň ýyleşler şutaýa suratlaryny we atlaryny inglizçe ýöne esasan atlaryny üns bermeňizi haýyş edýän käbirleriň suratlary hem bar. Şotaýdan görüp diňläp pikirleriň ine nämeler bolupdyr, kimler ýok edilipdir. Ine şoň üstüne gürrüň eders. Halmyrada bilen Saparada bu zada ýakynrakdan içimizde belki de iň ýakyny düşündirip biljek adamlardan gören bilen adamlar bu meselede. Indi şonu bir aňyrsyna bärsine ýetjek bolaly. Gutuluş hereketi bolmaly zat günümizde bir agdarlyşyk hereketi diýip at berildi. Indi Halmyrada ýa Saparaga kime bereýin sözü? Saparagadan başlaýdyk. Sapara, men muňa bir milletin tragediýasy diýip at berjek. Näme diýilende, ýani anyk soňuna ýetilmändir. Netijesi hem görülmändir. Soňam içinde halk düşünmän geçip gidipdir da. Diýmek bu bir milletin tragediýasy. Bolýa. Sapara size bereýin sözü. Ya sağ ol kemine. O tragediyeti ýaňolun netijesi Türkmeniň tragediyesi şu wagtky ýaşap ýören problemalaryň Türkmeniň hakyky problemeti, tragediyesi. Yani 20 noýabr ýa-ni meselen ady şeyde bolsun. Buňur düşünmedik tarapları gatykän ýöne bunu biz taryhy ýa-ni faktlary dokumentalny resmi tarapyň arhivlerini açam soňha aýdyň neme bolar ýöne bizim bilýän nemämiz Türkmenistan'a şol neme gatnaşan adamlary terörist, watan dönügi, halk düşmany, goşugymeňdeş epigoflar bilen tamgalandy diýende ýa-da ýarlyklandy diýsek hat dogry bor. Buňa diňe gatnaşanlar däl ýöne intellektual potensialy bolup gatnaşmadyklara ýygnaldy, helak edildi, ýok edildi. Olaram ýa-ni düşünüp ýa düşünmän, akly ýetirip ýa ýetirmän o gyrada durmany saýlap alan adamlar ýöne aňyrky büyük maksadyň büyüğünden başkardygyny döwlet tarapyndan intellektual gatlaryny ýok etme planlaryny bolanyny näşe görkezýärler sodatlar. Şo giden adamlar öwedi dolmady, enten doljagy meňden ok Türkmeniň ýok bolmasyna sebäp boljak derejä ýetdi şoň nemesi. Netijesi. Indi bu tragediýaň
katı düýüplü taýinlananlygyny bilmek üçin bir käbir zatlara üns bermeli. Şol näme gatnaşan adamlar, yani barikadan o tarapynda ya bu tarapynda tapawudy ýok. Hemmejesini bir ýan ucundan ýok etdiler de. Sebäbi şu işi, yani tuttu wagtlygy, o ejir tütemi edenlere senni ýok etdiler. Sebäbi şaýat galmalylar bolmaly. Şol planlar boýunça. Bu da Türkmeniň yani intellektual gatlary, ýuwkajyk intellektual gatlarynyň 90%, 95% belki de 99% ýok etdiler. Şu bahana bilen. Maksat şodur. Maksat o bizim terörist bolmamyzda, ya döwlet agdaryşyny etmemizde, yetmedigim bolsa başga bir zat tapardylar. Şol ýalak bir zat çykardylar. Ýöne şonu yetmeli adamlar, şu zatlara gatnaşan adamlar hem beceri Türkmenistanyň nirek barýanlygyny şu wagt, yani bu akyl ýetirmeli ýalak ýagdaý däldiler. Hem becerini düşünýär. Düşünüp Türkmeniň şu ýagdaýa, şu ýagdaýa geljegini görünüp duran zatda, onu bir lokan oňa asyr bir akyl bilgem gerek geldi. Şu wada hasam görünýär. Maksat şodur, ýöne buny halka ınandırar ýalak, yani hökümete bir karşı bolan bolup demetdi ya da başka üçüncü, dördüncü maksatları, fikirleri bağ bolmagy mümkin. Ýöne şu meseleni el çarpışıp agzy birligi, el birligi, ýürek birligi bilen Türkmen halky öz nemetini, ykbalyny ödü eli bilen ýatyrda. Şoňa çapak çalşyp Hudaý ýoly berip toý edip görünleri çenli biz gördük de. Onu eke rejim tarapdar del, rejimi karşı görüşüp görünmek içinde de. Şulan onun nähile görüşýändigini, nemedigini, ondan şu taýlardan akyl ýetir bermeli. Şunky yani Türkmeniň tragediýasy var şu wagt. Şu wagt Türkmen ýok bolup gitdi diýmäge etap var. O bizim diňe territoriýamyz var. Oň içinde millet ýok. Yani millet bolmak üçin, milletin bolmak üçin gerekli zatlar var. Dili, medeniýeti, ýene çoňa bekleş. Kimligi, yani milli kimlik diýilen emes bolmalylar. Şu zatlar ýok şu wagt. Türkmenistanyň diňe yani Birleşen Milletler Guramasynyň nemesi bilen çäklendirilen territoriýasy var. Oň içinde Türkmen halky üçin ya da şu milletin geleceği üçin işläp duran ne döwlet mehanizmi var, ne bir başga bir zatlar, ne de döwlet akyly var. Yani şu ýagdaýlary ýöňüne almak üçin edilen hereket, düşündürjek boluşum. O köp kişi bunu korkudan ya da başka düşüncesi bolup gatnaşmaktan çeker duranlar var da içinde. Olaram ýygnadylar. Olar gatnaşman üçin ýygnadylar. Bizim nemelerimiz, yakın garnaşlarymyz, dostlarymyz, o gatnaşyp nemeden bolsa, ýöne Murat Kaburow ýalak. O Sapar Seýidowyň içindelik bilek ýokdy. Onun Tyrmyýew diýen ýene bir toparlar var da. O gatnaşmaly, ýöne gatnaşmadyk adamlar. Olara mutlu. Ýöne şu nemeni bile karşı tarapa, yani resmi tarafa kömek edenlerim var da. Balar
Muhammed Nazarov diye, Otudov diye, yerine düşoňa meňdeş, yani KGB'ň işgärler. Olara sen ýok etdiler. Sebäbi maksat ol yani terörist tutma ya da olara ýalak özlerine karşı adamları ýok etmek däl. Dilli adamyny ýok etmek. Yani intellektual potansiyali bolan adamyny ýok etmek. Buňa bir ullokan düşünmäli aklym gerek geldi. Ne meclisin başlygy tarçın bunu mutala edip nemedeyne. Taan Durdu Hallıyev. O Taan Durdu Hallıyev. O döwleti o salsırmalı, nemetmeli. O hukuku bolan adam. Yani prezident kanunu bozyan, orada şu kanunu bozdu. Bolan yani meselen orta koymalı adamlar büyükler. Ona aylak terörist oldu. O da 50-20 adam. Meclisin başlığı kanunun koru vaktinde. Şonu yani demir armatura bilen ayaklarını dövüp şeydi eziyet görüp o şeydi öldürdü. Köpsünü açlıktan öldürdüler. Yani bu tatların arkasında ulur neme olmalılar. Yani yine düşüneceğim şoňa gatnaşmadyk, beýle däldik diýen adamlar var da. Onun şu hökümet oğurluğu edýän orada biledeli. Bizi yek görmesin, özi ýalyp görsün diýenlerem var içinde. Ýollaga ýalyp nemeler. Olara mı dendir? Sebäbi yani parazitli, atyrkatly bolsun, ýöne intellektual potansiyali bolan adamları tämitlemeli, aratlamaly. Mele şeylik boýlan bolupdy. Onu Sovet nemesi, ilmdam edip gelýärdi. Onu 37-nji ýyllara medilendir. 28-nji ýyllara medilendir. Bulan yani öz başına bir protokoly şolara ýalak nemesi var da. Ol diýeke türkmenlerde däl gazaklarda da şey dilendir. Sovet döwrüniň ilk wagtlarynda gaty Kanada. Ähli elitasyny ýok edilendir. Ya türkü milletler Sovet Soýuzyna girýän türkü milletler ya intellektual potansialini ilmi tama arastalap durundurlar. Arasyny 10 ýyl 15 ýyl salyp. O Sovet döwründe de şonu alak. Ona adamlar pakta dipleme diýerler-de. Türkmenistany her 10-11 ýyldan bir nemeden ýalak edip paýrat çykýarlardan bir yüz adamyny ýok edýärler. Ýöne gelip gören halk bu zatlardan kendir yani bilgisi ýok. Kendir gazıklanyp duran milletimizem ýok. Bunu tarih bolsun diýip ýazyp bozup görenem ýok. Sebäbi o da gadagan. Onun için ordun verip yani emedilip görülenok. Ýöne yani propaganda nemesi bilenem tagmalaryny takýarlar. Onu şulara senem bulup göründürler. Yani doğru yalan tarapынан bir ullokan bir araştırıp nemet görünoklar. Tagma metodi, yarlık metodi Sovet propagandasynyň mulu yararlarynyň biri. Paktan agaltyn bolşýarlar. Agaltyn mı dämi de näme şuwat görýändirler. Netijesini. Ne soruňuz bolsa men jogap bereýin, ýöne ýerişde şolary aýdaýyn diýip. Hanmurad aga söz bereli. Maga soň ýuwaş-ýuwaş maga giňişleýin, gir berersiň maňa içine. Awal kemeni
Yo, hakikaten bu temany gozlamak, agdamak, aýdyp geçmegem ağır düşýär. Sebäp şol döwrüň adamlarynyň köpüsini tananmysan, bir toparlayan gatnaşygymyz bolansoň, olaryň kimligini bilemezsen, şu bir porsodyň içinde şol adamlar yitirmediler. Ýa-ni Niýazyň hökümet tarapyndan. Şu näme üçin etdiňiz şunu diýip soran adam bolmady şol Niýazyň hökümetiniň. Şuna çellem, şol adamlar barada anyk açyk hiç kim görünmeden ya şolaryň kanun sorayan adamam ýok döwletiň içinde ýa daşynda. Başlary şolaryň şu ýazyjysyndan, juristinden, hökümet işgärininden, döwlet işgärininden, sungat işgärininden, medeniýet işgärininden haýsyny alsaň şu neçeli agzy mumlaýar şol 2002-nji ýylda ýa-ni Niýazyň jenaýatkar hökümeti tarapyndan gyrgynçylyga berilen halk barada hiç kim ýeki agyz kelam agyz söz aýdana. Aýdylaýsa-da şol hökümetiň başyna tagmasynyň esasyna bir minut ýa 2 minut aýdyp geçýärler, aýna olar döwlet agdalyşyny etjek boldy. Indi şuna biraz bärde bir düýkberek seretmemiz gerek men. Her kızadyň başlangıcı vardı. Başlangıç nämeden başlar? Mesela indi Sowet döwrü ýa Sowet zamany bu tordy diýilen günü täze bizini öz başlap bolluk diýdik, garaşsyz bolluk diýdik, şo zatlar bardy-da. Indi şoň esasyna türkmenler öz döwletini gurmagy girişenler bar. Ýa-ni saparagy we şonuň töweregine adamlar men aýdym ýa-ki o hojalyk ministerligine degişli beýle bu doktorda. Şol işin hakykatdan türkmeniň döwletini täzeden gurmak üçin anyk iş eden adamlar bar. Galan halkym indi öz elimiz, öz ýakamyz borly, indi biziň baýlygymyz ortaýa gitmez, näme bolsa-da öz milletimize, öz döwletimize karşılar diýip şolar ýaly hyjum bardy adamlardan. Orça aýtsak eýfariýa diýdi, saparagan sözü bilen. Şol bardy. Gelejege umyt bardy, isleg bardy, arzu bardy. Şonu ýerine ýetirjek adamlar bardy esasında. Muny görüp Niýazyň açyrsoň onun arkasında durulan kecebeti dar. Näme dilli başta şol Niýazyň hökümetine birinji gezek garşy duran adam ýa ýigit. Indi saparagan endisi men ýaşdaşym iklim. Şol döwür iklim agy Justiýa ministrliginiň ýörüte bir hukuk boýunça bölüminiň başlygy. Şo taýda iki sany Opozisiýon jurnalyň iki sany çykdy. Daýaş diýip goýdy. Onun ady adında da Salamat Moskwada çykardy şol. Muhammed öýdýän adam. Muhammed Nazar Salamatov. Şoň birinji sanynda şu taýda düşünürüş berýär iklim agy. Şu diýär Niýazyň prezident saýlanýy ýalňyş bir kanunny. Göni ýazýar öz ady bilen gön makaly bar şu kitapda, ýa jurnalda. Sebäp Niýazy 85-nji ýyl bilen 90-njy ýylyň aralygynda Türkmenistanda ýaşan adamdyr. Prezidentlik kanun boýunça Türkmenistanyň içinde üznüksiz 10 ýyl ýaşan adam prezidentlik kandidat bolar diýen jümle bar. Ine şu taýda bir adam 4 milyonu yeter yetmez Türkmenistanyň içinde ýeki özü, ýogsa yüzlerçe, miňlerçe jurist bilimli adamlar bar Türkmen. Dene şonuň gurubu satdy, şunu aýtmagy, ýazmagy bütün dünýä ýaýrady. O Moskwa çap edilen jurnal saýygyň çöwüren derejesinde ýaýrady. Indi şonu okap Niýazyň kecebeti daryp, indi o täzeden ýene de saýlawy bermeli. Öňküsi bir kanun. Soňra onu etdim. SSR ýykylarna täzeden edýäsip, ýek özüni ýene de özüni goýdy. Ýöne şunu etdirip bir şahsiýet. Onu meni iklim. Ine şu taýda saparagan ulu agyr maşgalasyň başyna gelen tragediýa başı şondan başlanýar. Niýaz diýilen adam, men onu ýakyndan tanýar. Şol 2 ýarym ýyl deputat bolan döwründe belki bilen bir 50 gezek oturup duruşandyr.
zarlı däl, o taýda ben bu taýda ýok. Akşamlaryna şol men köşkde işläp adamlardan gelýän hatlary jogap berip şoluň kömegini işi bilen ministrlik arasyna ýazyp çagyrar diýändi. Ýa oğlum giýji şol öz köşküni men bärde ýok bolsa. Ine şo taýda bir topar zatlar aýdyp beripdi. Ýöne şonuň kezzap ýalançydygyny özüm hiç açsam hiç adama 50 ýyldan soňra şol başlamaýanlygyny bildim de. Bir kizicek bir öýköleşige bolan bolsa iki adamyň arasyny şonu niýat başlamaýan eken. Bana aýdyp bererdi, kim başlamady, kim nämetdi. Şo Muhammed Nazar Gapurov bardy, beýleki bardy. Mundan 20-30 ýyl bolan öýkö kinesini şol kalbyna saklap maňa urrun berýär. Şo öçmänimde diýmek şol aklymaga şoňa eden ýa-ki garşylyklaryň çykyşy ol adaletli hakyky. Şol wezipesine girýär ol kanun boýunça lapkan emet. Şol olsa şu maşgalaryň başyna gara buludy diýenlerden başlan. Muňam kömekçisi Atçyrçov Valer Georgievich onu aýtmaly, niýas bilen bile tandem bolup işler. 98-nji ýyla çel. Şol Valer Atçyrçowam aly bilmedik ýagysy ine saparmarat ykly. Şu güne bir bolsa onuň şol öz almasy ine sapara bilen baglanşyk boldy. Täp ýüzü bol aýtmaly bolýan ýene aýtjak. Saparagan bilimi ýa başarlygy ýa etjek bolýan işi o Atçyrçowkydan 10-20 beý. Türkmenistanyň düzeljegi belli şudur. Şonuň üçin onuň etjek bolýan ogurlygyny, döwleti çökerjek bolýan işlerini ine ozala bir enisi Pascal bolan ýazyň garşysyna ine saparagan alyp barýan işi programmadan da alyp barýan günnelik işi onuň gözüne ot bolup basylyp dur. Ondan şu maşgalan daşyny töwereklep başladylar. 94-nji ýyly wezipesinden aýyrdylar saparagan. 96-njy ýylda Şwetsiýa geldi. Indi seretiniň 2002-nji ýyla çenli wagt bardy. Ýöne niýazym şu nerede bolsa da ýydarlap geldi. Men onu şaýat bilýän zatlym bardy. Nemme zat aýdypam bolan. Şol özüne karşı duran adamları dine özünden şol töwereklep maşgalady bilen ýok etmek uğruna çykyl. O taýda hakyky genosit, kırgınçylyk belli şol adamlaryň maşgalaryň ilmli bilimli gatlygy ýöne buldozer bilen keseni alyp aýyrmak ine olak baş wezipesi eken. Şoňa da ine ýetdiler. Ine iň soňkusyny 2000-nji ýylyň ýa-ni 25-nji noýabryň. Ýöne oňa çendine Moskwada 1994-nji ýylda, Aşgabatda 1995-nji ýylda hökümetiň şol adamlary çykaryp ýygnamak işi onu spes slujbalar diýse ýöri togulluklar tarapyndan gurnalan işler. Biz ondan behabar. Ýöne şol gurnap bizi oýnatan töweregine adamlary bilen ýygnap ýok etmekini ýemesi bulan ýöri bir alyp barýan işi şol. Ine 2002-nji ýylda hökümetiň men gurnanyp aýdyp biljek öz pikirim elbetde. Oňa Barış Şyhmurat 2001-nji ýylda şol hökümete garşy çykdy. 2002-nji ýylyň mene ýanky 25-nji noýabrynda da töwerekdaşy bilen ine ýygnaly hemmesi. Ýöne şu taýda aýdýarlar da häzirin bardyr. Şu malam şu pikirini ber. Ay ine birer döwleti ýa hökümete garşy çykdy diýip. Bak, watandaşlar o taýda kanuny hökümetem ýokdy şol döwür. Kanuny prezidentem ýokdy. O döwlet agdarşygyny eder ýaly. Ine häkimet basyp alylan garşysyna halkyň nägileleri diýden kabul edýän. O bütün halk dymy oturan bilen ýöne şu halkyň ýagdaýyny bilýän, döwletiň işini bilýän, ýa gelejegini atyp düzeltmek bilýän adamlaryň eden çykyşy bu nähil o döwlet agdarşygy bolýar. Onu döwlet diýilen mana kim nähil düşünýär? Döwlet kanun boýunça bar bolsa konstitusiýa boýunça gabat gelinýän hemme döwlet strukturalary işläp duran bolsa sagat ýa. Ine şol garşysyna birgisi onu aýdylar. Döwlet agdarşygy diýip. Agdarşyk edilýän bolsa hany nähil onu agdarşyk bolýar? Öz tapan iki tane tüpeňi bilen ine bular şunça etjek boldy. Ol bir çağan ağlamak üçin oýnalan oýun. Ine şol geçirilen işin nesip bolsa ýurda barsa ähli kronologiýasyny sagat, minut äşgär edilende ine şonu belli bolar.
Ene Türkmenin köküne palta urulan insan uruşol boldy. Niýasyň döwründe. Ene şondan soň 20 ýyl geçdi. 20 ýylda näme döredi bizde? Şol tragediýadan soňra. Hani şol döwrüň adamlary, şol döwrüň ýol başçylary, ýa şol işe gatnaşdy diýip hawa tuturup ýygynyp ýok edilen adamlaryň derejesine näki ilmli, bilimli, başarnykly adamlar barmy şol ýurdun içinde? Bar bolsa görkezin bilen görüp galaýly. Ýok, watandaşlar, bagyslar. Hakykatdan ýok. Şunun hemmejinin köküni edil palta bilen çapan ýalet. Şu öňde soňda çykmady ýalet. Hökümetin alyp baryn genosidy, gyrgynçylygy. Şondan soň hiç zat ýok. Şu 20 ýyl geçdi. Ýurdun içindäki halkyň aýagy galmaýanlygy, öz hak hukuky üçin, öz döwletine öz eýiligi edip bilmeýänliginiň sebäbi mene şu taýdan gelýär 20 ýyl mundan öňür. Gurbanola geldi bolup bilem şol Niýazyň ýemesem gaýtalajak bolup 19-njy ýylda 2019-njy ýylda habar ýaratdy. Niýaz özü öldü hamala. Gidip bir ay bir ýerde bokunup ýatdy. Bilem bildi kim var şoňa garşy çyksa. Olara döwletleň üstü bilen ýygnadylar. Asla adam ýok. Şäňmi? Şo her 15-20 ýyldan saparlan gaýtalanýan ýa ol hakykatdan şeýle. Bolup duran zat şu azy tragediýany görüp görmediligi, bilip bilmediligi salýan bir topar mahluklar var. Elleri 2 ýa 3 diplomly. Öz etmeli işi ýa garaşdarlyk borjy diýip düşünýän. Şonam pıt edip aýdy bilen akla musmusdiýalerde Mustapasy ýok. Eger agzak geçäýseler şu tragediýany bir minut agzap geçýärler, onuň hataby düşünmi? Bilemek ýa bir dil ucundanmy? Ýöne şo bolan tragediýa içkin gatnaşyp şunu ýüreginden sızdyryp beýan eden men ýazyjyny görmedim, jurnalistini görmedim, juristini görmedim. Ýöne de şo türkmene wah eden ýa türkmen tragediýasyny şo janyýat kömek etmäge gatnaşan Ýewropa Birleşiginiň döreden ýa-ki Moskowski mexanizm atly bilen şu 2002-nji ýylda ýolu salynan şol ýa-ki jenaýet toparyň eden işi var. Jenaýet topar diýip Niýaz var. Şoň hemme jenaýetin açyp görkezýän komissiýa döreden. Oň başlygy bardy. Menem Sadaklaç, iki adam daklat etdik. 2003-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Ženewedaky assambleýasyna 54 döwletiň öňüne aýdyp berdik. Edilen jenaýetler. Şuna çare göründi. Her zatda Birleşen Milletler Guramasy olur. Biz bir tarap içine hiç kim kabul eden zat şol adamlaryň ykbaly bardy. Häli şuwuna çeldi. Ýeke agyz ýa hasabat beren ýeri ýok şo anar hökümeti. Ne Niýaz döwrüne, ne Gurbanoğlu döwrüne ogly barada görüňem ýok. Ýöne şu soragy Gurbanoğlu ýa-ki prezident saýlanan günü diýim fevralda saýlany martda Birleşen Milletler Guramasyna barany şo taýda çykyş edenine şuna soragy berdi. Jurnalist Peter Zalmayev diýär. O şo Türkmenistanyň işi bilen belet jurnalist. Şumal Ukrainada ady belli jurnalist. Şol soragy berdi. Şu 25-nji noýabra gatnaşan adamlaryň ykbaly bar edi. Anyk Şyk Muratow bar edi sordy. Gurbanoğlu näme diýär? Men ýaş prezident bilemek de ýöne ola diýri bolmaly hemmesi diýär. Şonu aýdyp beren, şonu düşündiren ýene. Ondan märe ýene de näçe ýyl geçdi? Azaplak görüň özüni. 15 ýylyň dowamyna ýerden ses çykdy. Emma şol döwleti basyp alan jenaýetkar topardan şuwuna çeli ses seda ýok. Kim arad etmeli? Şu zatlar barady, kim bilmeli? Taryhym, geçmişimiz bilmesek geleceğimiz ýok watandaş. Ol adamlaryň eden işleri var, bitiren hyzmatlary bar. Her birini alyp görün. Taýwan urdu halyp aýdyp oturdy. Şunal meclisiň başlygy ol ellerilmesi adam ol konstitusiýa tarapyndan gorulýan adam. Onu aýyrmaga da basmaga da beýtirip buňa jebir görkez öldürmäge de hiç kimin haky hukuky ýok. Edýän bolsa da şo terrorist bolýar. Eden adam terrorist. Batanly ikinji adam bolýar. Şeýle taryh gaýtalanýar diýär da para. Şol Taýwan Nurdy Halypyň
ölümünden o joga pis halk soramansa bir Qurban Guli global ýerde ulaşakdan kiçeşek bokymany öwrener diýilen terzi. Bilem gelip hana özgedegini ýa-ni mesleğin başlygy özge lataýpy 2 sagatyň içinde aýryp turmaýar. Bular üçin indi konstitusiýa da ýok, kanunum ýok, mesleğim ýok, hiç bir zat ýok. Bular diňe şoň üçin aýdýar, şu terrorist topor dip. Ine edip oturan jenaýaty watandaşlar. Ya ýokmy? Ya durmuşymyzda geçmedikmi bu zatlar? Bir ya yalan aýdýar. Bar zatlar. Ine şonuň üçin şol adamlar şol döwür. Bardy geldi. Şol döwleti düzeden bolsalar, ynanaýyn şuun kun bir türkmenem ýurdun daşyna talabançylyk edip işlemedi. Şu Türkiýe'ye diýenem bolsa, maşgalasyny çağılaryň elinden tutup diň salmak der. Belki o taýda her bir adam, her bir maşgala özüne gerek jaýy bolsunmy, köşü bolsunmy, diň salýan ýeri bolsunmy, dünýäň özünde ýaýrardy türkmen. Ýöne biz bir şular ýal bilemek, maňlaýa gara halk bilemek, halk barada alada diýen ýa halkyny bir öz zähmetini, ılymyny gaýgyrmaýan adamlary ýerden alyp ýere sokýar, özümizden ine kördäkin bolup otyr. Bulamyzam ker, özümizem kör, dilimizem lal. Ine şu derejede ine gep düşen günümüz. O tragediýa barada watandaşlar sagatlap, hepdelep aýtsanem at ýöne bir gepleşiň çägini şu zatları aýtmak mümkin näl. Ýöne men pikirim, ene şahsiýet hökmüne ýa şol döwrüň adamsy hökmüne ýa şol hökümete garşy duran adamdan biri hökmüne aýtsak zatym. Şol adamlar eger şu ýa-ni adalet terezisine mindirmeli bolsa, hökümet bir tarapda, şol adamlaryň beýleki tarapda bolsa, adalet %100 şol adamdan tarapynda. Olaň günäsi ýok. Günä hana hökümet tarapynda. Häkimet öz asyny basyp aldylar. Şahsiýet kulturyny döretdiler. Şuňa garşy çykan adamlar. Ýoksam şol döwletde başdaky ýaly söz berilşi ýaly aýyny Türkmenistan grazdanlary üçin, ene halkymyz üçin gülýaly ýaşyrar bolar dip halk arlap şuňa salmadyk bolsa, ol adamlaryň garşy çykmaz. Her bir adam öz işiniň eýesi. Eýesi bolan soň şol adamlarda hormat syla bardy halkyň içinde. Ýöne ýok etdiler. Şeýle derejede ýok etdiler, oşalar iki ýeke ilen çalanyp şu neçeli öz hosarlarynyň ganyny sorap bilenak ýa-şo barada o dil ýaryp bilenaklar. Ine bilim, ne şo tragediýam dowam. Ine gysla şonu aýtaýyn edim kemen. Almurada. Indi o käbir sorawlara geçmezden öň men bir nemäni baba ýatladyp geçeýin şu taýda täzeden. Tragediýa diýilende şeýleräk bir surat bar. Bu suratyň birazrak maglumat berýin surat hakynda. Bu Moskwada gurulan bir näme ýadygarlyk. Ýadygarlygyň manysy Nazi Germaniýasynyň ýa-ni Hitler'iň alyp baran gyrgynçylygynyň nämesini bildirmek üçin goýulan bir gurulan näme ýadygarlyk, adam milletleriň tragediýasy diýilýär. Gaty gowy manyda gurupdyrlar, goýupdyrlar. Manysy gaty gowy ýöne. Gelip indi şu gün Putin özem şu näme girdi. Şu işin içine girdi. Yani demek Putin'e tarih täsir etmeýän ekeni. Ýene de şol öz Rus imperializm nemesi boýunça hereket etdi. Indi bu näme üçin hem görkezdim hem Putin'i azadım diýip sorasaňyz. Şu an Türkmenistanda bolýan zatlaryň sebäpkäri Kreml'dir. Kreml'in içinde kim otursa otursun. Bu Putin'e bolup biler ýa-da Yeltsin'e bolup biler tapap ýok. Bu Rus nemesinin imperialist aklı yok olup giden ok gıynasak da. Bular bir üýtgeçmäň içinden geçen ok demokratikleşmediler. Ösýän döwletlerin hataryna girmediler. Ya da bilimin izinden kowalaşmadylar. Şo sebäplen ine ýene aýlanyp öwrülip şol näme gelýän ekenler. Şo hakyky nämelerini görüp dursak 30 ýylda başga bir ýere seretmemize gerek ýok.
göne Türkmenistan'da bolup geçip duruyor öne. Bolup geçip duran zatı halk görmese näme diýip baba soru yüze çıkıyor. Ama yani halk görmese demek bu hasan beterleşmeye doğru gidiyen ekeni. O beterleşmeye doğru gittik gelen yerimiz hem şu halkın yarısı taşında, yarısı içinde ağaçlığından havarı yok bir millet haline geldi de. Yani pikir edin, sen ağaç yönü ağaçlığını bilen ok. Kat ervet bir yağday. Onu bilmedim yani. Diagnozu nahil olmalı. O bir diagnozu hökmen suratda bolmaly bu zadym. Gat erwet bir ýagdaý. Yani hava ağaçlygyny bilmeseň hem ölýän ekeniň. Yani şeýle bir hassalar vardır. İman belli bir wagtdan soň imanyny ýadyndan çykaryp ağaçlygyny bilmän soň ölýärler. Eşitensiňizdir şeýle bir hassalygyň barlygyny. Yani bizim jemgyýetimiz hem şol hassalygyň içinde. Yani cemiyetin şeyle bir tarafı var. İçinde o düşünýänleri var bu zatlara. Ya bu çıkışlarım şu düşünýänler üçün şu ad bir geçiş döwrü var. O geçiş döwrünün içinden geçip barýakak o düşünýänleriň elinden çekmek o gerek olsa o olur bizim elimizden çeker ýa-ni o bire gollaw bermek o şu meselenin içinden çıkmak üçin. Yani ne adın hakyky meselenin adyny ýalňyş goýýarlar. Soň şu adyny ýalňyş goýandykları üçin hem düşünüp bilemiz ok. Mysal üçin o iň erwet o düşmanyny dost hasaplasaň ine näme bolar? Iň erwet düşmanyň saňa etmedik zulümi galmadyk birine o dost hasap etseň näme bolar? O dostlaryňa düşman hasap etseň näme bolar? Ine ýa-ni taandurdy haly Türkmenistanyň kanun çykarjy guramasynyň başlygy, ýa-ni mejlisiň başlygy. Halkyň saýlan deputatlarynyň ses bermegine dolandyrýan bir adam. Şonuň başyna alyp barýan, şonu eýeçilik edýän bir adamy gelmişekler bir san yetimçe bilen bilelikde ýa-ni Niýazow şonuň bilen türkmeniň hakyky adamlaryny ýok edip bilýärler. Muňa da halk sesini çykarmaýar. Mümkin zat däl, bu başga bir dünýäde, başga bir ýurtda boljak zat däl diňe Türkmenistanda Türkmen halkyna bolup biljek zat. Düşünşüm şeýlere başgaça muňa at berip bolanok gynansak da. Indi bu waka ikinji ýezek gaýtalanýy. Şol 25-nji noýabrda. Belki aralarında da vardır bizim bilmeýänimiz. Ýani orslaryň goşadyrnak içindäki basmaçy hereketi diýip goýan ady aslında bizim gutuluş söwüşimizde. Indi 25-nji noýabrda bolan wakada bizim gutuluş hereketimizde. Oňa da terrorizm diýip at goýdy. Öňem basmaçy diýip at goýdy. Şo wagt terrorist söz bilen gabat gelýär. Indi şo 3-nji ýezek bolýar. Şu wagt bolupdyr. Indi hasam kyn ýagdaýda halk öňküsinden hem beter. Jahil, ýa-ni aýtdyma, ağaçlygyny bilmeýän bir halka öwrülipdir. Ağaç ýöne ağaçlygyny bilen o. Indi şunun içinden o çykmaly bir zat edip, ýöne soňuna geldi bu işim. Ýa-ni daşky şertleriň täsiri kömek edip dur bize. Artykmaçy bilen kömek edip dur özä. O içki şertler hem hökmen suratda boyanmalydyr. Ýene bir zat var. Son kuatlarda men şonu aýtmagyny goýdum, ýöne aýdylmagy gerekli. Ine ağaçlygyny bilmeýän halk hijem kömek edilmeýär. Kömek edip bilmeýär.
Biz bu işi edecek vaktimiz halk gerek değil, halkın edip bilecek işi yok deyip aidiyatım ben özüm şahsen öz adımdan Batıkan qaytaladım. Onun bir manisi var, onu şu atlar görüp bilýärdik eýýäm Türkmen jemgyýetiniň çüýrendigini, aslında Türkmen jemgyýeti däldigini görüp bilýärdik. O Türkmen eýle däl. Bizim tanayan Türkmenimiz eýle däl ýa. Taryhyny bilýäs. O siz bilmeýän bolup bilersiniz, ýöne biz bilýäs. O şu taryhy täzeden o ýatlatmana, bundan soňky nesillere täzeden dikelip goýup gitmäne güýjümüz hem ýetýär, gaýratymyz hem ýeterlikle bar bu meselede. Ine bizem yeri geler, ine bundan hem has manyly bir ýadygarlyk goýarys, gaýtalanmasyn diýip. Bu zat gaty elhenç bir zat, ýa-ni çağan kellesini kesip gidýär, sen hem işiň derdin ýok. Şonuň ýalyk bir nemede ýaşap ýörüs ýagdaýda Türkmenistanda. Dürlü sözler öwredipdirler. Ine mysal üçin gorkýan diýip bir söz öwredipdirler türkmene. Türkmeniň bilmeýän bir sözü bu aslında. Türkmeniň literaturunda bolmayan bir söz barmy? Ýa-ni haýsy şahyryň, haýsy belki padşahanyň ýa-da bir düşünýän, pikirlenýän adamyň ýazyp giden nemesinde gorky. Men gorkýan, şonuň üçin käbir zatlar edip bilmedim diýip aýdyp giden ýer barmy? Bizim leksikonumuzda, literaturumuzda, sözlüğümüzde bu zat ýok. Gorku diýilen söz. Bu söze o yerleştirip beripdir diýmek. Bizim sözlüğümüzde bu söz ýok bolsa, bu söz hem ulanýan bolsa, menem Türkmen diýen bolsa, o yalandır. Biz kabul edemiz o. Onun ýaly Türkmen tarihde görülmedikdir. Şu soňky utanç berýän 150 ýylyň içindäki tarih bilen gömülip ýitip hem gitjekdir şol adamlar. Bize değişleri ýok. 150 ýyl bizim tarihimizin içinde kiçijek bir sekunddur. Bizim tarihimiz ne 30 ýyl, ne 1000 ýyl, ýa-ni 3000 ýyl iň az bilýän tarihimiz. 3000 ýyllyk. Şeýlerek ýagdaýdan o çykmalydyr iýleşler. Buna diňe düşünmeklik gerekli. Düşünmesek bu zadyň içinden çykamyzok. Ine bizim başımıza gelen o belaların başında daşky güýçler bar diýip aýdylýar. Ýöne daşky güýç elmi dama bar. İçindäki o bir zatlar bolupdyr, näme bolsa da bir goşaklyk döräpdir. Şo taýdan peýdalanyp bu iş şu häzirki ýagdaýyna geldi. Biz ýöne çykmaly bundan. Näme kemine bunu iýdarlamak gaty bir kyn däl. Şu başlangıç mektepden başlaly. Ýokary bilime çendi. O başlangıç mektepden hemen öne ýaşly tadyk bar. Şu edaralarda ne wagt gelir. Zatlaryň hemme jehdiň ustaçylar Türkmeniň kimligini ýok edýän bir bilgili bilgisiz ýöne edýän bilmeýän bolmagy mümkin bolýan ýöne şulary gönüp durýan, urup durýan gaty bilgili Romo bolmaly ýa adamlar bolmaly, şolaryň gulaklary görünüp başlaýar, nemeden sebäbi şu tariklere barıp girip görün. O ýa-many görýäňiz. Portretlerden başlan. Onuň şolara öwredilýän boşgujuklar, oýunjuklar bar, nemeler bar, şol zatlara bu gözden geçirin. Mektebe 1-nji klasdan 10-njy klasa çenli. Şolaryň okyan kitaplaryndan mektebiň atmosferasy, muallim okuwçy gatnaşygyny, şu taýda berilýän terbiýeň talabyň nemesini
görüňüzde ine şu taýdan türkmeni ýok edilýän türkmeniň kimligini ýok edilýän bir sistemany görürsiň. Ýöne öz-özünden stihini ýa-da togal demede bilmek mümkinçiligi ýok. Bolmaly däl. Ne arada kemine yeňiş bilen bekiňiz gepleşip etdiňizde şu mektepler barada, bilim barada ulu meselen nimetini galdyrdyňyz problematyny. Bilbil bilen etdik. Ya bilbil bilen mümkin. Onda ben ýalňyşan. Ne mektepleň nemesi şu problemany ne bilbil ne sen pedagog däle. Yani ne men ya bizim kärimiz hünärimiz başga. Ýöne biz şu taýdan näme çykýanlygyny akylly ýetirip bilýär. Ýöne biz ýetirmeliler ilk şolar pedagoglar giden armiýa. Şolar 20-30 müňden kän soraň sany. 30 müňe arkaýyn geçýär. Ýokary okuwjaýlar bilen näme alanda öz ýörükde rayonlary, baranolary, ablonolary, ministrlikleri ýene şoňa meňzeş bir topar guramalary bilen alanda 40-50 müň adam eňlemesi. Türkmeniň şu taýda kimliginiň ýok edilýänini şolaň içinde iň bolmalyna bir wujdanly, namatly adam çykyp biler. 40-50 müň içinden. Şolaň hemmejesi bir ýöne ýa-ni haýwan ýalak bir gelip gören mahluk. İçinde bir watan duýgusy bolar. Ýene bir adam iýsi bolar, bir zady bolmalar bir 30-40 müň içinde. Gorkum bolan ýa-ni başyndan gylç emerip duranyna da 30-40 müň içinde bu netijesi şeýle bor. Diýmäli biziň guru çatmalar, çatanok. Sebäbi şolaň içine hökman bu nidrat edilen kontrol edilýän bolmaly, alyp barylýan bolmaly. Sebäbi öz-özünden bolma mümkinçiligi ýok da. Hiç bir halat. Ödem şu zatlar ne 94 üniversite başladı da. Ödem risk başladı. Şoňa sendi ya bilmedim. Sovet Soýuzy ýykylan soň orta özünden tek toparlap bilen okdular ýa-da näme etjeklerini bilen okdular, nähile kontrolly taklamalarını bilen okdular. Bu çekişekler nemelerinde tarih bunu görkezýär. Kän elle döwürleri görnýär-de. Bu şolar ýaly informasiýalar sağdan soldan çykýar. Sondan soň başlady. Ben 95-96 ýyllarda Aşgabatyň eteginde bulwazarlar dörek başlady. Ýöne 1 milyon bunun uzatlan iyisi yoktu da. İşkar eten yok. Bulvadara beyledi dur. Ne katil reski deme. Mektepleri 9 klasa üniversiteleri ýokary okuwjylary 2-3 ýyla içine bolgusuz yani temalar talşdyryp Türkmen başy alternatif ýene näme şoraýalak nemeler bilen suwrandyryp zatlar ýörütediler. Şunun 50 müň bilim nemesiniň armyasının içinde bir erkek göbekli ýa-da bir namatly bir Türkmen çykmak diýseňiz ondan biljekler. Ýa-da bulan hemmejesi ýüşürüp ordun dakman goşadyrnak içinde. Ne halky getiren nemesi ne suat
halkın nemesinde hiç neme yok, düşünce yok, biliyor. Bunu edecek bolan da ettirip bolan o yöne şular. Öz başına öyle genç dönenim olsa şu atki bilgilerinden her kovu bilgileri olur. Adamlar 21. asırda yaşapıyorlar. Bizim 18. asıra karşın, 17. asıra karşın var yani. Dereceleri değiştiren de şunlarla. Ne misal şu ne pasport ne şu ilave. Şimdi bir pasportu oňorup bilmeyen hökümetin başında alıp bilir mi? Böyle bir elementar doğru olur. Şunu eşten halk ýör ýokdan almaly. Şular bir pasport ýöne halkyň elinde bir pasport bermäni. Bejerip bilmeýän bolsalar, bular näýle döwlet dolandyrýarlar. Bilen sonra öz-özünden orta çykan ok. Sneakers yiyenler olsa hökümet taşlap gidiyorlar. Ne Şweýetde ýöne bilen döwletiň ya harjama üçin kartçyky berýärler, kredit kartçy. Döwlet demetinder ýa maşyny zaprap getmek üçin sebäbi ministrler öz maşynlaryny özler sürýärler. Dindiğini döwlet төлüyor. Şondan artık bir sneakers alan üçin astavka gitmek boldy. Doğru. O. Ödem iň atly sosial demokrat demesinin nemesi. Ödem ulu gıýkyrlyk bilen. Siýasatdan çekildi sok. Bir sneakers. Bular 20-30 milliardy yere gömýärler de. O yere gömenen hiç. Onun getirecek ziyanı var. Gene de bir 20-30 milyar. Yunal mevcudu. Gene de o Türkmenin arkasını daha olup biliyorlar. Bu da bir gençleme zaten. Şimdi bu halk neyim için şunu tesis çıkaran o? Sebebi şu mekteplerden şunlara da çıkıyor da. Bolmasa ne üniversitet yaşlan, vehimlen düşen yer de şeyler ne şu gururlar o iyili adam yalak alın bilim derleyen üniversitet bolsa şu gururlar şu üniversitetin içinden çıkmadı. Yani için çıkan o. İlk bolmadı studentleri düşünen ok diyelim. Yani onu studentlere alım veren adamlar var. O siyasi ilmini veren adamlarım var. Tarih ilmlerini veren adamlarım var. O dünyayı öğrenen nemelerim var. Onlar zatlar görün o. Yani mesele şu taylardan geliyen. Sonra ne mektepte başlayanlar. Ne Türkmenistan'ın oku, ilim, bilim nemesi diktaturan iň uly sütünlerindendir. Şolong nemesdir. Kasobnik diýilýär. Şäherleri bolmaly. Bu näni şu taýlardan almaly. O bilim ojaklaryny, o tesine, oň üstüne de para dalýarlar. O bir ýöne döwlet mut oku diýip o adam var. O başlangıç ýokarky okuw jaýlaryny döwlet mut oku diýilen demesi var. Halkyň hasabyna diýilýär. Oňa da detaýlar oň üstüne beni parasyna malýarlar. 100 milyar, 50 milyar. Ilmam ýok. Zaten tersine. Yani şu an bizim ediyen gururlarımız var. Direktmenler. İş adam. Yani şöyle rektörler, prorektörler, dekanlar, profesörler, tarihçiler, şöyle etmer gururlar. O sizin yerinde kim etmez? O devlet para adam olanlar şöyle etmeli. Yok. Yani problemli floriyalik ýagdaýa düşenleri şol adamlar etmeli.
Bizler 30 yıllar devletin problemi var adı. Bilim problemi tabii ki. Yeki zapar ekrandan bu problemler var adı gurrun edilen. Görüp müdünüz? Bunun için devlet görüntü demeler var adı. Televizyonası var. Radyosu var. Izleyenlerdir. Korkuyor Korkuyorsunuz. Korkunuz. Siz onu adam demenizi yitiripsiniz. Ne o doğrudur. O sizde imkanlık demesinden bilmedim. Yine görüp bilen adam yok da. Yani onu geçeli siz yani burada hayiş edilmeli olsa öz sağlanıda düşmanlık etme. Şonu yedip bilseniz size yine de adam deyip olur. Yöntü şunu medip bilen olur. Ne? Şu Türkmenistan'ın şu atyadayına cemiyette sağa doğru sağan sotayda saklamanın öz cenaya. O siz yine Suat halkın yarısı dışında yarısı içinde bir soru giden yine atalı yetim çağlar var. Yeneli atalı yönü yetim çağlar var. Ne yetir bu neyle kolu? Yetir çağlı çuvalı yetim karı mahipler olur, karılar. Ne ölmüyorsan karı akır. O sağlanı da o sizin şu eden demeğinizi yüzünüze olur. Olay yüzünüze vurma bir yani sizin öz alanım köpürler. Öz sağlanı, öz demeğiniz. Sebebi şu vakti bol diyorum dağıtlardan ne o yaşı yetmedi. 8-9. klasta kıydılar. Uğrulçuk geliyordu. Ödüm loşrayadı. O yani solar ölmeseler ulolorlar. O başında meselelerini gödüverdirirler. Akıl yetirirler. O yeniyetin atasından son öğütünü alırlar. Son ömrünü koydurundur için. Ne sizin yetiriniz ne sol arkadaş yani. Bunun bir yani ele dile alır yalaklat derler. Durmuşu da bütün durmuş yalak. Durmuş o değil. O yaşamayanızdan bilen yok. Ölecek olunca yaşaman bilmiyorum. Gidip paraya aksetmen mümkün olan o da bilmedim. Ne yemek koymak. O iyinin üzerine koyup gidecek. Demenize mi ne sağlanıza. Diyetten başka iş var derler. Ne? Suratları son 20. noyabra katlaşan adamlar hem de cesim bolçoğunu katı oğuladılar. Har gurrumuz sütü. Şeyle oğulayasın onu almasa bolun o. O size şu yağdayı el çarpışıp o avatsa bile kabul et. Şu yerde sapara azrak durun da sorular vardı bir neçe yerleşimizden. Eğer 25. noyabrda Niyazov'u resmi taydan ayıran olsadılar. Yani Xallıyev resmi taydan ayıracaktı. Onu hazır gurrun vereyim. Belki köpüyldeşlerimiz eşten değildir ya da yadından çıkaran olmaya mümkündür. Yadladıp geçeyim. Yine 25. noyabr vakası 25. noyabr bolman o bilerdi adını olar koydular. Yani hakikatte bolacak zat Niyazov'un alıp barayan o siyaset ve hareketleri Türkmenistan'ın geleceği için hop salyandığı sebeple mecliste Niyazov'un hakimiyetini yani hükümetine, prezidentliğine o gücünü yitirmelerini yani ses verilişi geçirilecekti. O tayda da Niyazov ayrılacaktı. Son tezeden o saylov olup Türkmenistan'a teze saylov nemesine
Prezident gelip o devam edecekti. Şu vaatki neme düşünýän zat şol. Sebäbi meclis bu zada güýje ýetýändir. Meclis hökümet ýalňyş iş alyp barýan bolsa, onamsızlyk bildirip o aýyrýandyrlar. Mysal üçin Angliýada ýaňy ýakynda bolup geçdi. Boris Johnson'a onamsızlyk bildirdi. Meclis hem däl diňe öz hökümet, ýa-ni öz bilelikde hereket edýän adamlary. Boris Johnson'u öňe çykaran adamlar, Boris Johnson'un özüne onamsızlyk bildirdi soň Boris Johnson neme wezipesini goýup gitdi. Ine o şonuň hasam o güýçlürek demesine pikir edin. Ine meclis onamsızlyk bildirýän Niýazowa. Bu zat bolup biljek zatlar, bu zatlar bilmelidir. Indi şol o ediljekliği bildirilýär, neme de mecliste alınjaklygy üçin açyk bu. Indi şo boljak güne bular hamala atışık bolanmış, Niýazowy öldürjek bolanmışlar diýip servis etdiler. Ýa-ni halka şey diýip servis etdiler. Ve bolan zat şu. Indi sonra o şeyler akdyna. Şu bolan bolsady näme bolardy diýe ýa-ni Niýazow aýrylan bolsady şu atky Türkmenistan näme hildirek bolardy diýilen sonra gatkan bardy. Deme kemine soraňa geçmäkä ýene 2002-nji ýyl ýylyna ünswerin o Niýazow 91-nji ýyl prezident bolýar, ýa-ni 11 ýyl bolýar şeýlen. O Türkmenistanyň konstitusiýasyna da alyndan açyk seredip görüm. O iki möhletden kän şeýlen bolma haky ýokdur. 2002-nji ýyl bolan näile bolan ýa konstitusiýanyň daşyna adam. O meclis oňa rahat karar berip emretmeli adam. O ni soraňa geçeýin. Näilek boljakdy? Näilek boljagyny biz 94-nji ýyla çenli 91-den 94-nji ýyla çenli Türkmenistanyň beýleki respublikalardan has ýokarda, has öňde boljagynyň hiç kimin şüphesi ýokdur. Şo wagt ýok. Pribaltikalaryndan sünnetler. O Türkmenistan o näşe respublikanyň içinde iň gowusydy. Näme ben hiç nemetmen aýdyp bilýän. Ödem şo döwürde ki salitler kompetensiyeti Postsovet demesiniň içinde hiç birine o senden bir gowşak ya neme diýer ýalak nemesi ýok. Sonu biz arapçaýyn aýdyp bilýär. O dilimiz şo tarapdan gaty udyň. Türkmenistanyň ýeke şo döwürde 25 ýyl ýyda gidin o şu adam 30 ýyl boldy, 30 ýyla bärik düşüm. O Türkmenistanyň şo döwürde görkezden netijesini o Türkmenistanyň taryhy görenler. Şol ýalak dilimiz udyň o nememize açyk aýdyp bilýär. O soň hemme subutnamadan ortadadyr. Yani statistikany ýok etmeleriň büyük sebäpleri şol zatlar. Bakan şol zatlary halkyndan utançyna bilýändir. Bolmasa statistikany näme ýok etjek. Ya şunu senin Türkmenistan statistikasy ýok. Ýöne 94-nji ýylda sen hemme zady bar bolmaly. Şonu ýedýär. Aýly ýedýär. Ýöne nemede gerek boldy gündügüm etdiler. Türkmenistan suwat ýalak görjek banaňda ýok, ýytam ýok. 30 ýyldan soň şol zatlar düýüşine de ýerip bilýänler şo derejeye ýetsin bilýänler. Onuň şol ýalak statistikler bolanda Türkmenistan ýerek keter öýdär.
şu an Singapur'un elinden belki de bunu geçip duran yok bolmagy gatak maldy. O edileceğinde de doğru gücümüz etken. Bilgimden var. So döwrüm Singapur bilen Türkmenistan deňeş Türklerin biz yok. Jämçük olurdu geçmeliler. Singapur'un hiç de adam yok. Hatta içeriye al sual yok Yok. özünün taşından alıyor. Yok. Hem de adımız var. Yani dünyanın en kımmat o yurdu Öyle devleti oldu. hücumumuz vardı. Hem meclislerin beter bizim milli nememiz var. İfariyamız var. Duyduğumuz var. Yıkılandı sürüşlerimizden bilen de yok. O önümüzde koyulan meselenin çözülmediği yok. O döwürler gözüňe getirip bilenlersiňiz. O gaty kıyın. Yani Sovet Soýuzynyň yıkılan döwri o in kıyın döwürlerdir. Yani Türkmen onu şu döwrüni gowy geçiren soň ýatlan okda. Ve şu döwrü geçiren Pribaltika vardır. Ya da Ortet vardır. 92-nji, 93-nji ýyllarda Moskwada biz Türkmenistan ýalap boljak diýip demonstrasiýa edýärler. Protest edýärler. Plakatly. Taryhy deret görüň, şu suratlar demeler var. Beýleki respublikalar 30, 40, 60% aşak çökönünde Türkmenistan 5-6% ýokary ösüşi vardır. Yani statistikany seyredip görüň. Şu döwürler. Bunu näme yani Türkmen ilmi bilimi halka yetiren okuda. Näme öwren onu. Ha? Suratları deňeşdirip demesler Irak varsa akıl yetirmek kıyın. O. Mihal Murad ağa da o şu soral cevap bersin. Nähili görýär Mihal Murad ağa? Ýeme da kemene biz Niýazyň ýurdu döwletini ýere alyp gitjegini men özüm doğrusyny aýtsam şu 92-nji ýylyň täze ýylyna geçilenden soň bilip başladym. Şu prezident saýlanandan beren halka beren wadasy var. Bir topar vardı. Şolaryň birini ýerine ýetirmedi. Ondan şol halkdan daşlaşdygyça men özüm şondan daşlaşyp başladym. Ýöne bir men däl, o taýda insapararyň aýdyp oturan döwlet derejesinde näki ýol başlar ba, idara ýol başlar ba, şäherlerini, etraplaryny ýöredip oturan akıllı başlı kelleli adamlar kelle şodur. Onu gördü Uğur Hancak. Nira var ya Türkmenistan ömzüvi. O Niyaz ağzını açatlıkla ediyen hareketi duyubinden tersine. Şol yankı bizim şu halkımızın akıl umumu eyfariyası şol arzularını kursağına garladı. Eger de bardı geldi. Bizim onun yanında 94-nji ýyl, 95-nji ýyl edilen finansiýa var. Ýöne halk Separahan aýdysýar, 95-nji ýyla çelip dokmada ýaşansan, beýleki respublikadan gowulansan, halk äwmedi biziň diýen zadymyzy. Ay bara hemme zadymyzy bütçünedi. O niýaz bütçüne diýem ya, başga adamlar oňa üns beren adam, halk ýok. Emma şondan soň ýuwaş-ýuwaş düşünüp başlady. Indi eger de diýilen söze jogap bermeli bolsa, eger de şol şiýanky tutulan adamlar var. 2002-nji ýylda. Şolar döwlet başyna gelen bolsa, bizim şu gurulmalara edip oturmagy hiç şeýle bizim sebäbimizden bolmazdy. Biz ederdik şu gurulmagy ýurduň içinde çay başynda ýa-da ene döwletli maslahatlaryň birinde. Belki hiç tanımazdınız bize o. Yok, absolut. Her bir adam öz ýerine, öz ornuny, öz okuwy bilen, öz bilimi bilen, öz işi bilen, öz mülkü bilen ýer suwalarlar.
Şeytip işlep, iş yerlerini döretip halkımız gör bak ne derecelere yeterdi. Yönü aydiyana şu bizim halkımızın bilemem tarihte bir genetik yanlışlığı var mı? Ya bilemem näme özün şeyle bir tarihi seretsen ya dinlesen Türkmen ýaly bir edermen ya mert millet ya bolandyr ya bolanandyr. Yönü näme üçin şu ikisän diktaturan öňünde ýazylyp ýatyr. Bütün halk bol. Näme üçin şu iki gulagymyz bilen şu ýalany, ýalançylygy, şular ýa iki ýüzlügi ynanmaga taýýardy, emma biriniň ağzyndan bir hakykat ýa hakykat aýdylsa, şundan derrew ýüze gurýar. Diňe goňşy bolum dost ýerde, doganlaryna şom şeýdi botyr şuma. Bilema ne de uçarly bu millete. Ine biziň gelip düşen ýagdaýymyz şol, ýöne şol bolan bolsady diýýän zatymyz elbetde biz gidip ýatan baý döwletiň grazdanlary bolmaly ýa watandaşy. Asla aladasy ýaşamaly. Ine bizine şu mal daşar ýurtda da 25-30 ýyl goly ýaşap berse para kimiz görüp otursa şu yerli milletiň durmuşyny, ýaşaýyşyny, nesiller nesile nädip geçýärni suwatlary. Hem için bizde ýok diýilen sonra gün baňlaýmazda durda sebäp daňatandan gün ýaşaýynça sataşýanyz sebäpli. Olaň durmuşy bar. Olar bizim hiýal hiç alady diýen milletler ay ertirme nahil workady. Olar ertirni taýýarlyk görüp belýärler. Ya bir günde 3 gün 5 gün öňünden görýärler bu zatlar. Biz bolsa geçmişimizi göresimiz gelenler. Gittana şol adamlar. Öwedin kim bilen de olmaly. Ýok, ilim ýok, bilim ýok. Yetişen nesil ýok. Burada da taýan sapara ustayda o şol nesil eýerlik etmese ondan erteki gün çağalar maňlaýyna ururdy. Yani biz ýaş döwrümizde biz kemine sen ýaşynda sapara bilen bizim özümüziň diýip aýtmak, ýöne şu bizim nesilmizin en atalary bar. Şolaram oğluny gyýdyny elinden ýeňinden çekip barma, görünme, hökümete garşy gitme, niýazypa garşy durma, bulara goşulma, näme etme dip şeýdip öz hak hukukundan mahrum etdiler. Bizim nesilde. Indi bizden maranlar, şu kunny töp işläp berenler. Şonu arzu etdik biz. Öz çağalymyz. Elbette ýok. Ýöne şu en atalarymyz dymy otur diýensen, lal bol, şuňa getirdik. Sizin nesilinize kemin. Indi sizin dymy oturjak bolsan, sizinkiler atla çaşýar. Bizim döwrümizde hiç bolmanyny bir nähilem bolsa adamlarda bir düşünje bardy. Adamlarda biraz bilim bardy. Okulda kitaplar okulýardy. Ýöne bir nesille hiç dat ýok. Bir kesilen peşmek gel, oğulun bu oğlu göçüp gönüp. O ejenin hakasynyň kimdigini hem köpüsi bilýänlerdir Almurat. Yok şeyle bolup çykýar da gynansa da ne tragediýa. Şondan enne bular enne şeytanyň azdyrany özüniň küdýär da sapara. Bular enne milleti hem ilmsiz goýdular, hem bilimsiz, hem iýsiz goýdular. Innem hana milleti dargadyp otylar. Düýbüne palturdular. Enne gelecekki nesilem ýok. Dile getirir ýalamda ýurdun için bolýan zatlary. Aýdyp durlar ajan edip. Enne şunu görmeýän bolsalar millet. Nädip biz onu soň düşünürmeli? Nädip şunun ýalňyşan ýygyny tapsa ýaşy diýär türkmen. Ýöne biz ýygymyzy seredýän millet däl. Ine seretsek ýygymyzy ine şumal 20 ýyl. Ine iň ulgan döküşlik bol. Türkmeniň menne oğul ýygyny ýok etdi şol hökümet. Ýöne hökümet şota tagma basy, ine bular terrorist, bular ogry, bular jümri. Ine bolly. Şol biljek bolýanym ýok. Ay hökümet diýän bolsa dogrudur diýe. Sen hökümetiň bir bamy öz kanun esasyny şol wezipän eýlep oturar. Şu kun etşeli. Niýazdan maşla. Ene Dogry eden adam bolsa görkezsinler, şolum görkezsinler. Ýok da ýok bolansaň bulardyň töhmet atýaryp ýemedi orslarda bir söz bardy. Bokalik ventilatora oklaýar diýär işläp duran. Hiç olmanı üstüne sıçramasa da İsa yayrar diýdi. Ine ola oynayan oyunu şol, ol KGB oyunu ütken akta. Şol bir oyun her bir nesille gaýtalap oynaýaly. Ýöne nesil geçtikçe bizim halkymyz ownap ene şu kun 3-nji nesiliň ene çağlaryny görüp otur. Hal Murat ne suat
ütpür. Yani Geňur protest şulan başynda şu an döwletde 3 tanak neme var. Dway vlast diýerler, hani praýa vlast. 3 tanak neme var. O oglu bir vlast, o hakaty bir ondan KGB da ulan Irak barjağını indi görüp başladılar. O ulan karşıda işleyenler yönü üçüden birinden korkuyor. O hademete daşınattan ne bizden korkuyorlar. Indi Ataroğlu kize birleşme mümkünçülüğü yok. Ne ulan nemeti in bir problem nemeti. O kime orada birinin tarafını tutup bilme mümkünçülüğü var. O yönü Ataroğlu bir bilen demetme mümkünçülükleri yok aralarında. Gittiğince yani filme kopya. O burada tertini işlep başladı. Yoğurtluk bilen tedavi imzonu cevap vermeli. O hayır tarafa yıkılsa da o vurulduğum demeti palikleri men kuolsun niye diyalak del. O iki tarafa demet hoplu. Yani imzonu cevap vermeli solar. Adam yani o zor odunun üstüne mindirecekler. Solar olur sonra hem aklı yetip başladılar da. No her türlü önemeleri degiyalar yoğuşluk bilen havarlarına alıp dur, hareketlerden görüp dur. Yani bilmem hiç sorun olmağı mümkün. Yani işlenen hiç şey. O çıkalığı ödleyen ortalar bir yerlerde taparlar. Tapara biz oradan aýtdylar ki meseleleri. O ne özüňize gereğini saylap alın. Ene sizin 2 oğlunuz var. Ya soňuna çelle şol terörist toporu bilen geçmeli ýoluňy geçersiniz, almaly jezanyňyzy alyrsyňyz, ýoksa iş derke o me halka tarap o ümzüňize gurun. Özlerine gerek saylap olur da Almurat yeke olur del iş dünýäde jurnalak diýler ki ýöne da geçer karada durup o tomoşaçy bolup yani wagona böküpmeler ingonkusuna olmasa o ideýanyň akyny diýeni halak demeleri bar da. O ýöne bu da ortada neobratimy diýerdi. Daşta görüňiz hereden de görýänsiňiz ne Iranda bolýan ýagdaýlary Özbekistanda, Ortaýatda, Ukrainada bolýan zatlary bilýänsiňiz. O ýani dünýä ütgemek mejburiýetinde. Başgaça bolanok. Türkmenistan şu ýagdaýda ýaşap bilen ok. Mümkün däl. Ýöne hiç wagt diýmän ýöne terede oturumyzda da dargýanyz o özüm uly bettarçylyga barýanyzda. O sidi üstlendik demede. Ýöne halkyň eline berden bir şey diýerler. Sidi o bir güýç goramaly. Sidi hotar çykan uýjum sidi goramaly da. Halkyň memetinden gadawyndan eden dadyňyz hem de jes ortada bu zatlar ýanky ýygyşyrlar ýalak ýagdaý derler. Ne bu zatlaryň nemeti soňy ýem görünýär, onu görýärler. Demedäki işläp görünlerin içinde hemmeti gaturdunduk diýen kendiň içinde görýänler bar. Ýeme ştaýdymyň üstüne goşaýyn, ýa aýtdyň da şol eýraly meselede bolgun ýigitlerimiz goýupdyr da şol halkyň sesi mediasyna eýrany bolup geçýän ýanky wakalary ýöne olaryň ýüzleri goýdular da beýleki ekrana goýup bolmajak suratlar bar şo taýda. Ene şol eýranyň polisleri halk linç edýär. Linç diýmek şonu edil düýtmüş edip ýenjip jan tersaly. Horlap öldürýärler şu taýda. Zorlap öldürýär. Siz Türkmenistanyň
ýa-ni mehkeme, polis, ya prokuror, ya ýenemir, siziň näme tapawdyňyz bar ýa-ni bu Eýrandaky polislerde? Olara diňe şol demonstrasiýa çykarlara garşy hereket edip ya oku tutanlar üçin linç edildi. Siz 30 ýyllap jebir tutam görkezip gelýäňiz Türkmen halkyny. Kim bağışlayacak? Her hocalıkta var. 30 yılda sizin elinizden ezir çeker. Türmelere taşlanın, kıynalıp öldürürler. Elinden emliğe kalınan. Maşalatın külü çıkarılan. Ondan siz ne edip siz bağışlanmalı? Şonun için aittik. Sonra bağışlaşmasak yoktur. Gerek tarafını saylap alın. Halk yine de keremlidir. Ya sizden rahimlidir. Eger şuun kuun bir zat görkezip yetişseniz, giş bolmaka, şu seňrekden almaka, ýene de siziň özüňize şol hiç bolmany maşgalaňyza, çağalaňyza bir ellerilmesinde üçin goşant bor. Men siziň eden jenaýatyňyzy ýumurlyp men çykyş edemek, ýok. Ýöne şu jenaýatyňyzyň soňuna hiç bolmany puşman etdik düşünüp, biz şu halkymyza hiç bolmany hiçden giç ýaşydy gaýtaryp berýär. Ine döwletiňiz, ine hökümetiň eýeliginiň, ine biziň eden işimiz şu. Bir çağalamyz bir şu döwletde ýaşasyn diýe. Bunu düşünene sapara hemmesi kapanyň içinde oty. Bir jemgyýetde ýaşap, özüň izolýasiýada, öz maşgalaryny bir galaň içinde saklap bolanaga, özü şumal wezipelady, erti wezipeden pazylsa, müň çağalarym ana şu musorkada gezip bermese de bäri ýany bor. Ya şuun kuun halkyň çağasyny görkezilýän zulüm bilen jebiri öz çağalaryny çeker. Gitjek geri ýok. Bu aýlanyp duran çarky pelekde. Niýaz bilen hemmesi mesarupdan uwap geçirdi. Şol ay ine şu gowy şu bolar, olar erbet bolar diye. Hanşy olur? Hani şu 2400 sany adam, şol 2002-nji ýylda şol Guppaly köşke ýygyna dik durup el çarpyp, şular da aşlap öldürmeli, gıykylyk edilen. Hanşy olur? Haýsy biriniň agzy aşa ýetdi? Ýok. Ýok. Tarihten hem öçdi, adamlaryň aňyndan hem gitdi. Ýöne olaň eden jenaýaty bar. Olar şol hökümetiň görkezden zulümüne el çarpıp vermetdir. Men bilemem haýsy dinine var, haýsy kanunyna var, haýsy kodeksde var. Şeýdip halky gynap öldürýänleri el çarpıp bular çoğun turdiýarlar. Hakykaty dogry saparagyň aýdany. Şolar tutulýar, şolar işden aýrylyp, sadaka berdiler. Men bilýän, aklarym tutup oturmaý. Berdiler, menim bilýän. Ine ondan biziň millet bolşumyz, biziň halk bolşumyz, şol taýdan şol biz agzy bir bolmaly. Näde sen agzy bir bolşup? Bu millet bolşumyz şuda, şuň kinesem siz jogap ber. Bizden soraýarlar, sapara, ulan şaýda aýdyp geçe. Siz ýa 30 ýylda näme etdiňiz ýa? Eden işiniz ýokdy. Ay janoğun, sen şu soragy öz eneňe ataňa ber. Siz 30 ýyllap näme işlediňiz? Biz şu güne düşdük diýip. Biz ortadadyk. Näme şu adamlar wagtyny dinlemediňiz, şular gorlamadyňiz, ýa şular bilen bile işlemediňiz diýip epşitlap tutun eneňe ataňyzyň ýakasyndan. Şonu siz adaletli bolsun. Şonu başarmayan bolsaň, onda siziň özüňiz kim? Aydın. Diýme Halmurat, biziň biriniň öňünde bir zat etip berme borçumuz bar. O aýlyk төлediňizmi? Ýa-da bir şolaryň wezipeniz bar. Men 70 ýaşymda şu wagt mysal sen kakan ataň men ýaşymdakylar bar. Ba bolsa. Olardan näme soraň? Olar sen ataň ene. Siz näme? Siziň borçuňyz ýok. Näýlik men sapara bolam, soň men borçlu bolýam. Size bir zat edip berme. Onu näýlik düşünçe. Siz näme? Men kadamy ýaşajak. Men bir zat edip bermeli, sizem ýaşamaly. Ýa-da halmyrada, ýa-da planaga tapawdy ýok. Ýa-da sen edip bermeliň men gowy ýaşamaly. Olar ýalaklar ýok. Gerçekden öňünde öz vatandaşlyk borcu var. Vatan borcu var. Wedife borcu var. Onu ýerine ýetirdi. Şol demäni
klişe ýalar edip şolar näme etdiler, näme diýerler diýip bir ýanky nemeler var da bu kegaban nemeleri. Propagandistlaryň bir ýanky bir cehaletden cehalet çykýar da bular görürler gaty jahil o devletine magyrya onu ýöne o wezipeler şol haýlanat nemeleri şol düşünjelerim şol ýalar işleş nemeleren gaty ýagdaýly Şu köýbolu meselede sapara aýna bular düşünen nokta ýene Türkmenistandaky meheme diýerler. O meheme nam goýun, beýleki nam goýun, hemmesine bir gyra goýun. Ýöne şularyň ýöreýän ýa protokolu, ideologiýasy bar da her bir gizlin gullugyň. Şol ýalňyş gurulan hemmesiniň başda gurulan sebäbi Orsun imperialist behbitler üçin gurulan bir zat bu. Ya bunu o grup goýberýärler. O ýa behbidi bilen işi ýok düşünmeýärem. Türkmenistanyň mehemesi. O belki bilýänem däldir, hatda o soňky ýyllaryny ýalňyşmasam 4-nji ýylyny gidip Moskwada okap gelýärler KGB. Meheme diýýäniňiz, meheme bolýan bolsa, o näme üçin Moskwada okaýarlar ular soňky ýylyny. Umuman aýtjak bolýarym şol Orsun imperialist nemesine bağlı olan bir düşünce. Yani bir ejist tarafı var. Dünya şu an imperialist neme boyunca yören okuyunansak da. Bu 19. hatta 20. asırın 3. çeyreğine çelli yören bir zat. Ondan sonra yören ok bu. Ondan sonra yören ok. Şonun için işleyen däldir. O işleyen vaktam göze görünýändir. Misal üçin şu an 21. asyrda terrorizm diýip bir düşünje kabul edilýändir. Terrorizm diýip bir zat bardyr. O terrorizmi ine şu KGB edýär. KGB'nın edýän hereketleri, işleri, goýýan planlary, maksatlary hemmesi hem terroristlaryň edýän hereketleri bilen gabat gelýändir. Umuman aýdylanda bir terror guruluşudur. Gynansak da şeýle soňam bular metod tarapyndan iza alandyr. İza almanyň iki sebäbi bar. Birinji ýanky aýdanym 19-20 asyrlaryň düşünjesi boýunça hereket edýänligi üçin ýalňyş metod saýlaýarlar. Soňam ösen ýanky tehnologiýaly ýurtda dünýäniň nirä gidip barýanyny düşünen oklar. Dünýäni görüp bilen oklar olaryň görýän zady Türkmenistany basyp alsak, Ukrainany basyp alsak, şonu elde saklamaly diýilen ýalyk düşünjelerde ýöredýändir bir territoriýa ýanky araçak diýäse şoňa baglydyr. Ýoksam häzirki dünýäniň gizlen gullukları araçak zat tananok araçağın yerine wagt bilen hereket edýärler. Wagtam geleceğe seredip 21. asyrın ortalarında näme bolar, ondan soň näme bolar. Biz nämelere taýýarlyk görmeli diýilen nähili o hoplara awanyp biler. Beýleki ýurtlar ykdysady meselesi boýunça näme karar aljak bolýarlar. Hytaý o önümçiliginde bundan soň nähili adym etjek bolýar diýilen soraglary jogabyny gözleýändirler gizlen gullukları. Ýanky özüniň barlygyna sebäp bolan bir döwlet bar, şu döwletiň behbidini oraya. Bizdäkiler on ýaly däl, bizdäkiler gönülen tersine işleýär sebäbi imperialist diýip aýtdyk ýanky. Imperialist bir guruluşyň önümi elmudama ýebe kemine ol ýeke imperializm däl ort şawnizmna hizmet edýär. Ort imperiýasy şu Rus şawnizmi üstüne gurulan näme? nawa. Bu bir ikinji ýa teň aýdýanyňa suwutnama ýok ben sözümi bölen bolmam mümkin dowam etdirersen. Türkmenistan doly Ors
medya demesinin çağının içindedir. O yani sen KGB bolsaň, milli KGB yani hukukçuluğu demeden bolsaň sen näýlek o başga bir döwletiň informasiýonly demesinin içinde bolýar. O informasiýonly demeň içinde bolmak diýmek sen halkyň beýnisini olar ýönetýär diýmek bolýar. O Hramfon yani demek kaptalını atıyor. Kabinetinin kavulhanasında Hramfon atıyor da. Yani sen ola kurban olup yani kurban verdi ama nurdum molanna o yaşayacak korsan şeyle setlerde yaşarsın diye bolmadı da gidersin diye. Ne bu kıban umumu alıp barayan demektir. Priyomi hareketi o yani pro hiçki diýilen döwletler vardır. Ya son tätira şagyna ya da Şu KGB'nın nemesi bilen pro bolýanda. o zona interese diýilýär. Yani ben bir sapar size demeden o wagtlardan gurrun berdi. O Sovet Soýuzynyň zona interesinde bolsa o son başy kaptalynda bir konsultant bar. Ya da yani kömekçi danışman türlü formada bolup bilýändir. Kaptan oturýandyr. Fransýalar. O ne o wagtlardan 3-4 sanak neme tarşandy. Bular tarakyny öldürdiler. Yerine Amin geldi. O Amin'i ýok etdiler. Yerine neme çok familiýetini Adraýdan sondan soň biri geldi. Ne şol üçüncüsü şey diýip näme diýsen ödeýin, ýöne men öldürmän. Ýeldem galdyrýar. O şonu soň Talibanlar ele geçirenler o wagtany alyp Moskwa getirdiler. O wagt bilmek ýerimi ölümi. O şu dilimi ucundan gelen nokta. Ne o in yakın istoşniklerden sebäbi oradaga demem ähli demesine protestine sotaydı. Gatnaşan rezident bolmasa da sotaydı. İkinci adam ähli urşun başyndan başlamakan üçlüğünden o Türkmenistan'dan sonra in mebe o dereceleri yeten adamın biri şu. O wagtlaryň içinde hem bolan bolsa atından zatna çendi. Hem bejetli jogap gelem bilýän adamdan biri. Yani Babrak Karman'ı gödöňüne tutýan. Ana şu Babrak Karman. Şu akıllı kedi gatı mekreken diýär. Näme diýsen edeň onu men öldürmän diýär. Sebäbi ondan üçünü öldürdüler. Ve sapara şey edip o yani milli howpsuzlyk diýär, ýöne milletçiliğe garşy çykyp ýören bir ýurt. Onu bilýäňizmi, Türkmenistanda milletçiliğe garşy çykylýar, ýöne milli yok o döredilmedi. Indi bir täze döredip ýörür. Türkmenistanyň milli wähbetlerini goran yani gorap biljek oglanlar bardy. Ne demede ýakşytyň içinde bardyr. Taparty ýalak o wepa bardy. Ýene de bir tane oglan bar ben atlaryny dilim ucunda bolup gelen nokta. O KGB'nın içinden 7-8 tane oglan bardy. Gaty o düşünýärler. O gödüm watançy milletçi. milli duygulu ýigitlerdi böyle gaty Türkmeniň naýbaşy ýigitleri KGB'nın içindäki oglanlar köp tanýandyr. Wepada altyn ýaly oglan o eline ýetişdi. Bu da atlary gaty düşünýän we bolon hem bejetniň bir nemeleri ýaşurlar da atlary bady. Bu Türkmençiliği heme Türkmeniň kendi adyna gaty belet ýigitler. Adam ýigitlerem
o bu wagtly görýän demeleňiz ýalak däldi. Ol Türkmeniň daýbaşy ýigitler diýilýän ýigitlerinden olaň KGB-dyna o özleri aýtmasa biljek managam ýokdy. KGB-ny men KGB-de işleýän diýip görünýär adam. O KGB-si kodyan däldir. Zatlar etmemek görme. Owa sapara umuman aýdanda bularyň ukyby ýok. Häzirki KGB özlerini bilmedim bilýärlermi, bilen oklarmy ýöne. O biz bilýäs, hiç bir näme garşylyk görkezip bilmeýärler. Şu atky planlaşdyryp beren zatlar o boş onu görýäs, şonuň üçin biz hem näme diýerler, düşmanyň ýalňyş ýanyny görsem o sesiň çykarma diýärler. Hasam ýalňyş bana gaýtam edip bilsem kömek et diýerler. Şeýle bir ýagdaý bar. Ýöne bilmegimiz gerekli zat. O Türkmenistandaky meheme Orsetdäki o FSB-niň ýa-da öňkü atlary we o hemme atlaryny sanap bilersiňiz tapawut ýok. Şonuň ideologiýasy bilen ýerler. O şonuň filialy. Ine bu adamlar bilýärler cezalandyryljakdygyna. Orseýadyň bundan soň o bir terörist döwlet hökmünde kabul ediljekdigini, terörist bir rejim Edilip ýör. O ýem instansiýalardan geçmeden orada köprüden geçti. Dol tamamlanan ok ýöne biz bunu aýtdyk, entek başlamanka aýtdyk. Orseýada şu atky edýän hereketlerinden yüze örmek üçin, bundan soň hiç gaýtalanmazlygy üçin Orseýada o ilkinji terörist bir rejim hökmünde kabul etjekler, ondan soň o ýykjaklar. Ine bunu görersiňiz hemme taraplaýyn. Orset diýilen o döwlet şu atky kartanyň üstünden syýrylýar Moskwanyň daş döwreginde bir kısan şäher bilen galan ýerlere aýrylyp 21-22 sany respublika aýryljakdyr. O ine garaşyp durun o dünýäde Birleşen Milletler Guramasyna ýene täze goşuljak 20 sanak iň az agza bardyr. Ony aýtmady diýmek bu zatlar görünüp duran zatlardyr. Üýtbeşik zatlar däl. Ine buna Türkmenistanyň içinde KGB görüp bilýän däldir säbäbi 21-nji asyra laýyk däl. Bular 19-njy 20-nji asyryň 3-nji çäregine çelli ýaşap görendirler. Ondan sonra ortam içindeki informasyonu nemen içinde yaşap gördüm. Onu bile yaşayanlar. Ortam içinde de. Ortam içinde de o bile yaşayalar. Yani şu atky dünýäniň nähil gurulandan hiç habary ýok. 20 ýyldan soň, 50 ýyldan soň nähil boljaklygy barada da hiç bir pikirler hem ýok, pikirlenem oklar bu mesele boýunça. Şonuň üçin bu guramanyň aýakda galyp mümkinçiligi ýok. Bu guramanyň barlygynyň sebäbi şu Orsun basyp alan beýleki milletlerini ýok etmekdir. Ona şu öz içindäki şu millete garşy işleýän jahil, düşünjesiz, zalim ýanky nesebi belli bolmayan nemelerden şahsiýetlerden emele getirilen bir guramadyr. Guramadaklaryň hemmesini cezalandyrylmagy gereklidir. Başka çıkalması yok. Bu işten olur. Bu mesele boyunca ýöne düşünýärler. Bu meselede pikirdeş sapara KGB bilen biz. Olaram bilýär, ýok boljagyny. Biz hem olaryň ýok edilmeginiň gerekligini bilýäs. Gynansak da şeýlere bu tamamlanjak. Ýöne o bizinki halkara derejesinde adalatly boljakdyr. Ýok edilme nemäňiz sizin? Kemine adalatly bolanda şulan şul etmişlerine o ýahilet ceza. Iň adalatlysı. Adalatly diýmek hak eden görünüşi. Hak eden diýmekdir adalatly sözüň açyk manysy. Eden jenayatyna görä jezasyny çekmeli ortak barar. Milleti ýok etmäne, genosida gatnaşanlygy sebäpli, terrorizmde orun alanlygy sebäpli bu zatlaryň ýanky jezasy şeýlerek boljakdyr. Özem ine Orseýadyň
o terörist rejimine karşı bir tribunal kurulacak. Ona mine aýdym gelýäs, hatta ine son habarda NATO'dan Ukrainanyň talap eden şeyledir. Sebäbi bir zady ýa-ni taryhy gowy bilmek gereklidir. Ýewreýler Ikinji Dünýä Uruşy gutarandan soň talap etdiler bir tribunalyň gurulmagyny. Şo talabam ýerine ýetirildi. Tribunal guruldy. Ikinji Jahan Uruşyndaky ähli jenaýatkarlar şo taýda suud edilip jezasy berildi. Indi şol bir ýagdaý ýene täzeden gaýtalanýandyr. Üýtgeçik tarapy ýok. Ukraina talap edýär tribunalyň gurulmagyny. Özlerine karşı edilen jenaýatlar sebäpli tribunalyň guruljaklygyna da söz berildi. Dün ýyldaşlar. Uruşdan soň tribunal gurulacak. Hatta Russiýanyň liderlik derejesindäki bolan, ýa başyndaky dolandyrýan, ýa Peskovdan tutun Putin'e çelli hemmesen şu tribunala çıkarılacaklygynyň alamatydyr. Siz köp zada belki ünüs berýän dälsiňizdir ýa-da näme tanış gelýändir şonuň üçin neme ýokda aňyrdan ses eşitilen okda tanamasam bilmem. O Türkmenistan'ın o Kıbrıs milisiyesi prokuroru diýen adamlarym diňdoň şu bir informasiýony nämen içinde halky internetten çäklendirýän ortalar olam demeleri ýagdaýlary o halkyň ýalak bolmasa da çäkdiler. Görkeseň hem oga görmeýärler. O gorkusundan hem görmeýär. O mümkinçilik bolan bilen hem täzem dili ýokdur düşýänlerde. Olar ýalak ýagdaýym bardy. Dili waram o gorkor aptarnakydan orkor bular bir-birinden gorkmaga mejbur bolurlar da. Olar ýalak ýagdaýym bar. Bir-birinden araşyp bilen oklar. Olar ýalak. Bu başgaça işläp bilen ok. İşleş şeylerek. Menem staýda goşaýyn üstüne aýdylary kemen ýa-ni uruşdan soňra tribunal bolsa boljagym görünüp dur. O takdyny Orsiýadyň özü çekilmez. Ya o şol ýolbaşy adamlar. Şoňa Orsiýada kömek eden ýa şo jenaýata şärik bolanlar bar. Medal dakynap görenler var şu Putin'in elinde. Ne mesela üstüne gelecek böyle. Olaryň hökmen ene şol tribunally kelle ýalanyşlap jogap bermeli bar. Gurban bolsam oglum ýakşy meheme aklarym. Olaryň döwleti goramak ene meheme. Canım, devletin hukukçuluğu solan gerdenledi. Ola yok, ola eydiydi var, bir şunu şeyittik, yok, bolmayar. O geçmiyor, hiç yerde. Kanun mançatı cevapkar. Demek şonu cevapkartılığını çekersin. Yan sen ağdak geçtiğinde, ikinci Jahan Uruşu'na, Hitler'i, onun töwregi näkiler bilen suud edilen faşistleri, Nürnbergski prosesde, ýöne on daşından, on yemes var, hemşerisi İtalya'daki, deme, onun diktatörü, Duça Mussolini, onun cezalandırdılar. Demek, Türkmenistan'ın koşadırlığı için näki Duça Mussolini'si atalogul bolupdur, hem on töwregi. Ne bilen gorogy, ne bilen yemes. Koşadırlığı için näki hukukçylygy. Hemme jogap berer. Nire gitsin? Şu mahal dünya üýtgedi, şoňa düşünen atlar 20-nji asy kemine hakykatdan şu masen aýdysyn ya. Bu taýda bulara gymyllara, gaçary, giýlenleri, giýrere deşik ýokun. Eden jenaýatyňda kelle ýalanyşlap jogap berersin. 30 ýyllap Türkmen halkynyň ýaşyny derýa siledip aktardyňyz gany bilen bilelikdi. Her bir damja jogap karşylygyňyz bar. Ölenlerim jogap berer, diýeri gezip berlerim jogap berer. Öwedinem doldurmaly bolsun. Hun bilen, pul bilen, näme bilen, jan bilen, gan bilen, nähili jezalandyrýar, ene halkyň özü öz parlamentiň üstü bilen çäresini görürsiz. Ene şoňa çyk bolur. Şeylerek iyileşler. Ýene de bir üstüni ýetireýin. Wagner grupasy bar. Onun teröristik grupa diýip elan etdiler. O Kadyrowyň nemesi bar. Ramzan Kadyrowyň boşuny öldüni olary da terör grupasy diýip kabul etdiler. O şolar bilen de işleşen Türkmenistanly nemeler bar. O kaptallary Rotaylak ýetýär. O
formatlar var. Şolun katarına o girmeli or, kömek edenem, sıra tutunom şeyle bolmaly. Nawa. Sapar ayında biz bunu näme için aýtdyk? Ýa-ni 25-nji noýabr bilen bir baglanyşykly yer barmy? Näme için bu temaga geçip gitdi diýip Türkmenistanyň içindäki o meheme ildeşlerimiz o belki sorandyrlar öz içinden. Onuň hem jogabyny aýdaly. O birinji dene şu cezanyň gelýändigi açyk. O pikir etmäň diňe gurban uly cezalandyrlar ýene näme eýle beýle däl. O aýdymçylaryndan başlap o aýdym aýtmaýan iş dünýäsi bardyr. O iş dünýäsi diýip hasap edýänler bardyr özüne. Ine şolara çelli bu işin içine girýändir. Hiç bir çıkalgasy ýokdur. O şonu düşündirjek bolýarsa bu zady orslar olara düşündirmeýärler. Olaryň häzirki gezip gören nemesinde, atmosferasında beýle zat ýok. Indi beýleki näme üçin gurrun berýäs? Ine tribunalyň guruljakdygyny näme üçin gurrun berýäs? Bu zatlary olara gurrun bermeýärler. Bular bu zatlaryň bardygyny bolup biljekdigini çak edip bilmeýärler. Öňünden şo derejede ýa-ni akyl taýdan kem bular. Beýnasak da şeýle ýöne biz öwredeli bu taýda. Ýani biz bu zatlaryň habaryny bermeliriz. Ine şunyal boljakdyr diýip. Sebäbi şu nemede dünýäde esasen demokratik o döwletleriň bir araya gelip kuran dünýä sistemasynda o diýip aýtjak ben şeýlerek görýän sebäbi dünýäniň esasy nemesi şolaryň ýa-ni prinsiplary boýunça ýöreýärdi. Ýa-ni demokratik döwletleriň prinsiplary boýunça halkara kanunlar, gatnaşyklar emele gelen diýip hasap edäýin. Indi şo taýda köp zat öňünden aýdylýandyr. Açaçanlyk bardyr. Ýa-ni statistikasyndan tutun siýasatyna çelli. Hemme zat açaçandyr. Olaryň siýasatçylary söz beren zadyny edip bilýändir, edip bilmese de o wezipesini taşlap gidýändir. O taýlar şonuň ýaly işleýär, şonuň üçin olaryň ýalňyşma mümkinçiligi ýok. Gaty pes. Ýalňyşlaryny düzeltip bilýärler. Bizde onuň ýaly işleýän ok, gynansak da ýöne şolaryň prinsiplarynyň ýa-ni netijesi bilen garşylaşýar şu wagt. Demokratik bolmaýan nemeler, rejimler ve şolara goldaw berýänler, şolaryň bolmagyny isleýänler şeýlerek. İldeşlerimizden biri tribunal näme we nähili iş görýär diýip sorapdyr. O ine aýtdym şonu biz bilmeýäs bu zatlar sebäbi biz o maglumatlaryň içinde däl. Ine ildeşimiz sorap biler ýöne men ýa aýtdym Türkmenistanyň mehemesi bilmeýär şu zatlary. Bilip bilen oksa we bularyň näme sorag berýänini, nädip soraýanyny, gözü bilen nähil seredýänini çelli bilýäs. Beýnasak da bilýäs ýa-ni siziň näme gynanjyňyza. O biziň o begenjimize bu zatlar o bilinýär. Ýöne ine tribunal meselesi suutdur. Ýa-ni eden jenaýatyny köpçüligiň öňüne çykaryp suud etmek diýmekdir tribunal. Az düşünüpli olar ýaly. Ine bu Urş döwrüniň nemesini etker näme ýerде tribunal nemesi. Deme kemine ine Ukrainada urş edipdi da. Bu ýerçekçi belli ýarmy gidermi, çay gidermi, bir ýyla çekermi. Ne sonno ölen adamlar var da. Ulu ýitýärde. Yani şu wagt bilmedim 70.000 zatlar agdiýalarda teýsene ýeten bolmagy mümkin. Orta tarapyň öllü diýen nemesi. Orsunky 85 diýip görkezýärler şu wagt. O. Inni nähile bolundy Türkmenistanda ölen adamlaryň kany, şu rejimiň 30 ýylda ýitkisi
her sebäpler bilen hemme jerni goşaňlar milyonlar, milyonlar geçýär. Şol adam ýok. Dogmandyr, ýaşamandyr, bolmandyr. Türkmenistan şu wagt 9 milyonyň üstünde halk bolmaly. Şoňa ýetmeýäniň hemme jeti şolong şu rejimiň hidaty netijesinde ýok bolup giden nemeler. Şoň üçin Türkmenistanyň tribunaly belki de hak gadaply, o hak talaply bolmasy gerekkenini düşünýär. Ve bu näsi şu Orsiýadyň alyp baran urşundan etli kän bolmaly. Näýleklemeden de şey ol. Ya olaňyň hemmejesine uwutlamasy bilen görkezip bolýar. Onu görnüp o kim gelleri vardı, o gönü gıytaklayin, o nemesi yok. Yani Ruanda'da bolon kırgınçılığın nemesi sanıp jurnalisti. O yani Sibirya sendromu ne tap Suud ediyorlar. tuğut ettiler. O genosidin nemesine ettiler de şunu. Yostatya. Ya da bolmasa ýön radyan nemesi. Jurnalisti. Ne aýdym aýdyp görenlere de signal olsun diýip aýtýan da. Yo, Berdiňem aýtmalar. o propagandaň dürli priýomlary bolýanlar. O şolary ne ulan garşy bolan ulan ýandylar, tarap bolan ulan ýandylar. Ne priýomlar hemme jetin ýa-ni üstü asyrlar o bilinmeýän zat derler. Propaganda nämedigini öwrenip gören giden ilmler var, adamlar var. Urluşlar var. Buyur Halmurad aga men sözüň bölümden. Ýene şu üstüne goşulmaly ýene bir zat barsa para maňa gelip durda habar bunu yerine barlap tasdiklemeli boljuk. Ýöne şol egine ak halat göterýän wraçlary ýa lukmanlary degişli bolupdy. Türkmenistany şu gowruli zenanlary dürli bahanalar bilen 4-5-6 ay dowamyny ýa-ni çagasyny 4-5 aylyk çagany ýeme ýa-ni sen çagan yaramaz ýa kim ýa şu ýaşajakkar şoň üçin senin şu aýrmaly şu çagany operasiýa ýatyr. Doğru şol doğru. O Katı näme giyinden üçin ýaýran. edin? Onu mu aýtma, näme üçin şunu şey diýer? Ol enäni halas etmek üçin edilýän operasiýalar. Şol dogmadyk çaga bar. Şol bedenini süýüm alýarlar. Şo süýümem soňra adamlara urýarlar. Şolok ömrüni uzatmak üçin ýa obadlyk üçin. Ola milyon dollar. Ene bizim halkymyzy indi mesarufka öwrüleriniň biri mene şu akalatdylar. Ozal şu türmede akydılıp ýa-ni gurbana bar, benim aga tabayda aýdyp beripdi da. Şu türmede adamlar ýetirmedilişini, soň o Krasnovodda akydılıp birine akydýarlar 2 sagatdan soň cesedin merýär. Oň organlaryny alyp samolyota ýükläp uğradýarlar da nira gerek bolsa. Ene bular eýýam şu ölüm fabrikasyny gurulur. Ene siz lukmanlar şu jenaýata gatnaşalar, sizem taýýar bol. Şu zatlara jogap bermersiniz, kelläňiz bilen. O dogmadyk çaga bilen dogan adam jedalandyryl ikisi desseň dogmadyk näme günäsi bar siziň öňüňizde. Ene tapara. Ýöne ýerine baraly, ondan tribunal nämeleri çäresini görer. Ýa-ni edilen jenaýat şu beýleki döwletleriniň hem agyr Türkmenistany ýöne üst bastyr ýüstür edilen bilinmeýän kady. Ýok, gelip uğrady şu habarlar. Halk enne dime oturjakka. Gör bak, näçe 100 000 çagan, dogulmadyk çagan ölümine ene şular sebäp boldy. Ene öýdärem Gippokradyň kasamyny meren ene gara tegmilli az halatdylar. Bulara näme diýjegin? Ene bolýan zat. Esasen şu çağın için
ölüp kalıptır diýip inandyrýarmyşlar. Hawa o ılımsız, bilimsiz, sorusuz, innersiz, nirden bilsin on? Ay bolya öz canım halas bolsun, Allah berdi, Allah dip, öz başıma mansypsa bolya dip ne edilýän iş. Deme, adamdan ayrılgan sanlar yok diýerler bolýan. Yok gaty çyn özüm Türkmeni hada değişdirerek mi kendin? Longboard görsüne dineden de. O mekteplerde bolýan zatlary pedofiliya, daýtaklar. Başkalarda yine sororýarlar. Öz bıyıklarını zorlap görün Türkmen sororýarlar neme känçikýär diýer. Daýtaklar. Onun Ondan kıyasları kapara sol ovan akı sellelle gelýär diýär, saylap içinden alıp gidýärler diýär. Ovan alıp gidýär, başga ýerin bu torupdur döwlet dolu. Düplet. Ene şeýle şu. Ondan şu habarlary eşitip, ondan sen nenen edip bırakıp oturacak ya yatacak ya gaharın elmeller halkımızın evmeniyatı beşay kazanmak için yurdun daşına çıktık deyip şonun özüne derece verirler. Çıkman içinde görüşülen olsa belki eme hakikattanım yağdı başkaça bordu. Şonu düşünün ab. Ennem içine girecek bolya bol içine de salan. Sebep gerek gele o halk için. Ne mesela? Başına onu ya yürütü yok etme için demediler. Bu demediğine şu an Ukrayna'daki uğurşa ortaya yani Ors milletinin nel beyleki milletlerden iyi veriyorlardı. Yani, Buriyat deydi, Dağıstan deydi, Yakut deydi. Ne şolor yala kadar o yemeğin içinde, ortadan içinde kalan Kälçik Özbek, Türkmen, şolor yalak demeleri aratalama için o deme diýär. Olurun gönü ölme. Yani mesarukka deme diýerler. Taýlyksy zatsız. O Türkmene mine barlak görýärler. Daşyna howdur hiç hade bilmeýän bolsalar şoňa deme diýen bolsalar. Näilek reaksiýasy bar diýip nädegä görýärler. Öz el bilen ne diýer Türkmene neme. Ütköşk dereceli cemiyet bolup çykdy da. Odan böyle el bilen ne diýerler. Emme jetne bir yaşman galanyan diýer. Bir yeni burada diýer oyunu käbir informasiýalary neme diýende etraplarda KGB'da zatly KGB'si bolup görün o halk nemesini o daşlar gorkutup görünlüň nemeler bar. Şolun çağalary bilen ýa Türkçede işleşip görülür. Kul şolar şoňa da akly ýetmeýän şu derejedäki döwlet howpsuzlyklary diýip atlandyrylýan nemeler kuramalar bar da halkyň hasabyna ýaşap görün. Bu da bir yani betbaktçılığın görünüşü. Dönem millet bu torptur diýerler o şey beýnendirýärler bidi. O käbir gurrun berýän zatlary ulak bilen eşdirýärlegem däl eşitmem dok. Bunu çok görýän adamlar şolar ýok edilen soň bu zatlar gaty aňsatlaşdy. Emet, hiç emesi. Gaýtawul ýoksa sapara. Gaýtawul dermeli gatlak bar da, intellektual gatlak diýilýär da. Şolar öňem bir intellektual demeligi ýalan ekeni, sebäbi 2002-nji ýyl men ýyly ýörüýtäj diýenler. O ýa-da buňa prezident bolany 10 ýyly dol. O 10 ýyly 11-12 ýyly. Ödem ömürlük diýen baglan etdi. O zatlar şoň üçin edilýär. Bu gitmejegi yani görünüp duran zat bunu bir
hiç akıl hiç adam gerek gelmedi. Kanun şunu talep ediyor. Kanun o prezident 2 yıl kapardan kendi bolma hakkı yok. O sen o düzediyen o kanun düzedilip görülündü aktarlar. Sonra yuttular o düzetmeni onların bolya dediler de. Yani Sovyet demesinde ödü denleme yani sayla ulan demedilen sanaymalılar. Bunları atıp almadan alları yalaklar gider doktor. Haydi bir gittin. Yani. Evet, görün. O Putin'i ne giderip bulur mu? Görmese giderip bulmayan ya da bir var o da etmeli. O şu konstitüsyon düzgün bilen gider mi? Gitmiyor. Yani şu an Kazakistan'da o Türkmenistan'ın kayalık sayılı o geçti de. O sayılı o gitmeyeler. Yani ondan ya, karşısında çıkaran terörist diyecek. Yani burada diyecek. Kazakistan'ın 20 bin terörist bir diye de. 20 tane numara kapıdan. Şu 20 tane numara koydular no. Bunu sende. Öyle bana bollu ne prezident. Kazak halkı çığırdı yönü yuttu. Yutmalı ol ya. Başka demesi yok. Son ne olacak? Ona bak korkuda emmedi. O kıyınçlı bu da atlan emmedi. O yönü halkın betbahtçılığıydı. O kıyınçlı bolonu. Vurulun yönü ne yitenle milyonlar gidiyor da. Türkmenistan'da bu 2,5 milyon, 3 milyon halk yok. Yani ödem parahat doğurda değilen yalak deme doğur da onu. Nämesin parahatlığına ödem yurda da barp bir yaşar yalak etmediler de o yeri suyu o da bir öz başına bir bela etmezler. Kezel adam yaşar yalak yurt etmediler. Ne ödel yurdu. Doğru para. Men şu taýda bir tahyklama berän. Sen aýtdyň da 11 ýyl 12-nji ýyla gidenme 2000-nji ýyla diýen. Ýok, beýle däl. 91-nji ýyla prezident saýlandandan soň, ýa-ni şol iklima çykyş etdi, şol daýyn jurnalda soň, ýa-ni 92-nji ýylyň ahyryna özüni täzeden prezident goýdurdy. Şeňmi? Ondan sonra 92'den alsam 10 yılı yine 2002. yılın ahirini eyyam sonku oturmalıdı. Möhledi. Yine sonu kavatlar yine edilen terör sol. Meclisakileri görüp dur uzaltacak ol öz möhledini. Son görýän bema getirdi da bir ömürlüğü yankı 9. yılda deydi. Son ömürlük näçe saýlanta hakkı var deydi. Gara sonun ölýän çak saklajaktı. Onu sonra ne Yok 99. yılda yani ömürlük deyip kabul ettiler. Sonra yok diyecek bolyanladım. Sonra özünü yankı o aydınladı vardı. Muğutqa Türkmenistan'ın 30. yıla çelli bolmalı. Ne için 30 deyip aydınlı. 20 değil, 25 değil, 30. Onun bir emması varsa para. Ol gidip so yüreğini yemede şunu tirdettirende Germaniyada. Ona sol doktor möhlet berdi. Sen arkayın 90 yaşayan şu yürek bilen. Olam 40. yıla olan onun üstüne 90 goşýan var 2030-njy ýyla çelli ýaşamaly niýat. Ol şoňa gawatlar şonça döwürde Türkmeniň gazy suwy nämesi kepeni mugut bolmaly, şol özüni şol taktda saklamak üçin edilen programmasy. Şu zatlaryny garry alsam suw ekende. O şol ene o doktorun diýenim bolmadyny o agyna ýasyk goýup ony gurban ol kömek etdi dünýeden gitmäge. Doktora o emmalaryny aýdan däldir ondan. Yok, ona berilen söz var. 90 yaşardın diyen. Söz bilen yaşarlarına o almada yattık gelse o neme diye kuturuyor. Yeme soralı bakmasa kemiğine suyardı. Cemläli bugün artık maçı bilen o düşündürüp bildik. Ona şeyler görýän. Hemme taraplaýynam düşündürdük. Hemme kime de düşündürdük. Dürlü gatlaklar görýär olaram. Hani indi näme diýip ýazjaklar ine. Özleri var arada ýazmaly da. Bundan soň o KGB'nyň näme diýini tanandyrlar diýip umyt edýäs.
Bolýan-da ýaşlylar, iýleşler. Sag bolun dinläriniz üçin, Sağ ýazarynız üçin. olun. Sağ olun. Sağlıklı görüşelim. Sağ olun vatandaşlar.